Akşamınız hayırlı, hormatly vatandaşlar. Amrada Sapar'a hoş geldiniz. Ya, hoş bulduk Emine. Almurad ağa salam, birleşler salam. Buyurun. Salam, hormatly No. yurttaşlar, Saparağa, Merdan, taňa da salam, diňe de. Bugün soralara cevap günümüz. Temanyň adyny ýetgetmendir berden ýöne. Bugün ýörüýte bir soralara cevap gün. Saparağa bir temany ele aljak. Şu tema boýunça da illeşler soralaryňyzy sorarsyňyz. Ýa-ni hem Halmurada hem Saparağa. Umum soralar boýunça. Men sözü Saparağa bermäkem, Halmuradaga beräýin. O girişe, Emine. ýa-ni şunu näme giňişlerini düşünürip berse. Balar, sağ ol Kemine, hormatly yurttaşlar, ine mene meýdip beýdip sonra jogaby çykardylar. Aslynda men başga işlem bar, meşgul bolup beren ýöne gaty wajyp tema bolan soň men nüştaýdy. Bu tema bir topar bolan wakaly bilen baglanyşykly. Ýurdun içinde, ýurdun daşyny başa barmadyk planlar, arzuwlar, niýetler şo bilen baglanyşykly. Onu soň galy berse de geçen aýyň 6-syna Türkiýede ýüz beren ýa-ni betbaçylyk yer titremesi bilen baglanyşykly. Meselem bir çeti şuň kediljek töhbetime de işli boljak. O nämeden ibaret? O dünýänen geçen gepleşiňizde Merdan bilen Saparağa ikisi aýdyp berdi, ýa Saparağa aýdyp berdi. Merdanyň soragyna jogap şol ýa-ni öz düzen ýadan, çydan proýekti barada, özüniň oýlap tapan guruluşyk materialy barada. Şular ýaly soraglary şular ýaly gürümler etdi bol, şoňa bir tapar sorag döredi, ýa gyzyklanma döredi. Bana da hat ýazarlarym bar, jaňa dip sorarlarym bar, kommentde ýazarlarym bar, şo siziň çykyşyňyzyň aşagyny Halmurada Saparağa saňa da şoň ýaly jaý gurup berdimi ýa şol ýaly jaýda ýaşaýarmy dipdi. O bir elbetde gaty gyzykly ine bärki ýa-ni bu mataryň dili bilen aýtsak know-how gaty täzelik şol jaýyň materialym, özüm guruluşym berjek peýdasam şu aýdylan zatlar Saparağa şuň ýene bir gede gaýtalap diýmän şoň jikme-jigen aýdyp berse elbetde ol ýa-ni guruluş materialyny düzümini ýa-ni gizli saklamak sen dol hakyň bar. Onu hem kişi bilse onu senem gerek geliyor taydı deri alıp on lejin çıkaracaklar kendine. Şoň üçin ýöne umumy şol näme peýda berip geljek bizim döwletimizde, halkymyzda. Ine öňümizde biziň baryny Merdan goýdy gepleşiklerimiziň birinde Türkmenistanyň territoriýasynyň ören ýa-ni bir seismik ýagdaýdan ören howpludyr. Esasen Aşgabat şäher. Şol sanyny Ahal welaýaty bilen oblasty bilen ýa-ni Balkan oblastynyň territoriýasy hassa şol ýa-ni yer titreme baglanyşy gatykan ýa şol howp aýrylan şol territoriýada. Şonuň üçin şu Saparağa ýa-ni öz oýlap tapan ýa-ni bir jaýy materialy, guruluş materialy, şoň proýekti hemme kişinin gyzykly diýip ýa kun biziň döwletlerimiz, milletlerimiz üçin, şol sany Türkiýe üçin, Türkmenistan üçin bir zerur diýip özüm hasap edýän sebäp şol howpsuzlygy üçin edebiljek materiallar şo Saparağa guruluşyna ullanyldy. Nähil materiallar bolar, nädip ullanýar, nädip gelipdir şu netije. Nädip bir türkmen ine Ýewropada şol jaýy gurdurmak üçin gidip ýatan edaralardan ursat almaly. Şol jaýy önemi bolmasa, ola 3 gatmyşyn bir gat jaýy gurdurmaga da şu döwletde ursat ýok. Diýmek, şolaryň hemmesi Almataýdan esaslandyrylan we spesialistler bilermenler tarapyndan barlanyp ursat berilip gurulan jaýlar diýip aýtmagy dogry haklydyr. Şoň üçin Saparağa men gurulumy uzaldy oturmaý, özüňiz ýene bir gezek dolanyp gelseňiz şu mesele geçen sapar siz nedene jaýda aşyndan görkezdiňiz bol. Men şonu ýeterlik diýip hasap edemok. Ene şu gün sizde bara şol bir döwürmäňi uradan suratlaryňyzy şeýle goýun, halk görsün. Nädip şu jaýlary siz fundamentden
boyuna çellik özüňiz öz eliniz bilen parahat bilen gurduňuz. Men bilýän şoň üçin parahatyňa madyny tutmak şu ýerde. Söz senden Sapara. Ya Tawol Halmurad ağa teni yürütüp bizi reklam etmek için çağırdık. Ne özüňem şol işi yerine getirdiň Tawol. Allah şu yani boş demet men özümizde reklam edip gerçekten diýdiler. Şoň üçin de seni çağırdık. Doğru edip. Neme iyileşler bu yankı bizim atışlarımız nemelerimiz bunu bir qırada koyalım. Ne Türkmenistan'ın bir ulu yani çözülmedik. Çözülmesem tek yani planlaştırmadık bir eğer ulu milli neme değişliği bir problematı var. Biz islemesek bizim o ilatımız ilatın 70%'inden ken o yaşayan ilatımız o da yerli ilat değil ya da milli yani Türkmen demesinin ağramlı bölüğü o yerde yaşayan o şehirlerini neyle o odunluğunu görköstürlerim televizyonda maqtatalarım yani o vakit palçın içinde yatırdı Türkmenistan'ın. Bu birinciden gati utanç verici dağıttır. İkinciden men näber Türkmen milletçisi bolup bu dağıtları özüme tingdirip bilemokda. O da yaşayan milletin yaşayış şertleri, şehrin yaşayış şertlerine den ya da onun gowy bolmalydyr. Sebebi sen gönüllüğün o da yatandır. O şehir halkı ne iyilik deme görülse de şehir halkı bir kosmopolittir. Dürlü memelerdir. Yani vatançılık duygularım, milli duygularım yalpaktır. Şey divayda bu düğünün yoğun kendir. Bizim Türkmen etmeli, milleti millet etmeli, halkın bölüğü o da parçanın içinde. Ne biz şu meseleni ne yani Täze Türkmenistan'da en ulu meselen biri yani ovany şehir derecesine getirmek ova durmuşun. Şehirde ne iyilik eşret bağ bolsa ova da şonun alak bolmalıdır. Käbir halatlarda has ondan üstün bolmalıdır. Şonsuz bu Türkmenistan'a döwlet diýmek mene utanç çykan ýa-da. Onun o halky işsizdir, hünersizdir, bilimsizdir, ilmsizdir. O bu maňyrtyndan gelýän neme garyplyk getirýän zat da ýankylan demejedi. Garypdyr, garyp bolsa towatsyz bolýandyr, aňsyzdyr, düşünjesizdir. Onun ors tuvalet getirip berdi. O plan etdi diýip o her zada alanyp gezip bilýän bir toplumy öwürlýärdi. Biz şoň üçin ýani owa deme gaty uly üns bermeliler. Bizim ýani owany galdyrmak bu aňhady işdärler. Ýöne ýani bizim tapşlamyz, zatlamyzyň hem bejeti şolar ýalak mesele üçin näme dilendir. Ýani optimal diýinden men aňsat diýmeýin, aňsat ýok dünýede optimal ýagdaýda guruluş materiallaryň guruluşyň ýani alt ýapysynyň üst ýapysynyň hem bejeti eder ýalak elektriğinden suwga çendi meseleleri aňsat çözme nemeleri şu proýekt öýdi şu içine alýandy. Men şu ýaşap oturjağym var. Şu zero diýdi. Enerji sarf edýän göýüşi.
Yon üstüne ben çatıda üçökte yani Türkmençe Krişane mi değil ya. Bir yerlerde üçök Yerdatı. değil. Bir yerde üçök değil ya. Bir yerde çatı değil ya. O çatıda elektropaneller var. Şolar elektriği öndürüyor. Ben ödümden hem gereğimden hem kendi öndürüyor da. 2,5 milyon kilowatt elektrik enerjisini ben taşına tatyan. Ne bana kadar gerek gel. Tuğumum водопроводum gerek gel. Men tuğumum ne kuyugattan çıkıyor. Gerek olsa yöre. Bana getirip veren tuğları ardan düşen son kullanyanlar. Olmasa tuğumum da o elektrik mut bolan son o da atlan hem beceri mut bolýar. Onun yani kış yılıtman, komut soğutman, o da elektrik bilen hem beceri. O da yani ödödünün on ya. Niti o yerini gödüňde tutup görüň. O dip yeka yani medeni zonadaky o da del. Çöl yeri kendi Türkmenistan 90% çöldür. Şu tayda şu tayk medeniyeti ne edip esecek. O şu tayk medeniyet varması gelmesi için ilk külak elektrik gerektir. Şeyler. O su gerektir. Onun içeri alak su gerektir. Onun kalanı yaşar alak çay. O bir yeşiretli neme gerek oluyor da. Onun parar alak yol gerektir. O ton günün örü alak bir daha da büyümenip kadan cederi alak bir iş nemesi gerek. Takatı. Yine o anı kaldıracak kolonda ilk adamlara bir tünök değil ya da yiyip çıkarıyalak, yeşiretli yaşarıyalak bir çay gerektir. Yani çayım Türkmen çatmadan yankırak çıktı da. Onun için çay vuruşu nemesinde kendi tecrübesi yok milletlerin biri. Ya töwerüňizdäki yani goňşy milletlerimizden bedel bir diyalak. Onun bu bilgi yeterli derecede bolman soň onun bulun kalan zayi da öýe ömürlerine yetken bolmagy mümkin bolun ýöne birat goýup gidip biljek. Yani tipde binalary ýok. Onun her uşak öýdüni öýdi. O yine de görüğü bilen, neme bilen zahit almalı. Ya daha şoğdu ben size misal getirip vereyim. Yon daha şoğdu yalak yerlerimizi katı kendir. Ne daha şoğdu zahit alanlarınız bağdır. Şeylen. O yaratı suğa goloydur. Betondan fundament koyarlar da. Şoğur su betonu yiyendir. Onun vadaprovod geçiriyendirler. Turuva. Demir zat bolsa onu yiyendir. 4-5 ýyldan daha şol gödüňde tutup görüň obluktlary bilen ýa köndürgüç nemesi bilen. Giden şäheri her bir 20 ýylda täzeden gurmaly. Bu ýa helek çykdy jol ýandy gödüňde getirip bilen. Diňe bir daha şol alýanda. Ýöne daha şol ýalak täze üçin şonu alakdyr. Kerket varianta da şeýledir. O Maryň için durşuna şoğurdur. Tejen tarapym durşuna şoğurdur. Onun salınan jaýlar hem aşak çökýändir hem yani hem beladi çüýrýändir. Şoğur yani plastik nemelere ýerde. Şonalak bizim owo dememizin ýagdaýy bar. Buňa çözüm hiç wagt gözlenmedi. Bu problemadygyny orta çıkaran adamdan demetin men entek göremok. Bunu ne şoňa çözüm diýip ine bizim şu yani nememiz var. Kuruş sistemamiz. Şu neme çözümdür. Ne biz baştan kemine görködüp bilýän bolsaň nemet ne bir fundament dedemizde näde berýät onu hem üçin edýär. Şwedde de sodatlar gerek gel aslında hem üçin gerek gel Şwedde seisma demede nol demetinde yani
seismik değer yer değil ya da nol riskli seisme zona Şüvet'te. O şun yani depreme karşı hiçbir lokan gerekli yok da. Yönü sahip kuruluşluk demetinden ya şulun kalavı var da. İlk aşağıdan drenaj koyarlar. Drenaj turvalarını atyanlarlar. Niştayda görünen ok. Ben kemine bana linkini verseniz neme deyin. Ya uğrattım ben linkini. Şeyle mi? Yok, linki demen YouTube'daki linki verim bana. Ben tengiyeme görkodiyanın görüyün ne. Ben öyle linki açtım, onu var. O YouTube'daki linki men hazır iyi verip bilmer. Şeyle mi? Hazır bir minut. Özüm taparın onda Ştaydan tengiyeme. sıyla şeyle. Ben Yok iyi verip bilmeyen men sebebe. özüm taparın kemine. Ben arkayın ol, ben hem gürlerin hem ederin bu zatları yaşlıkta öğrendik bir vatlar. Niyeme drenaj niyem için gerek. Şüvet'e gerek değil aslında Türkmenistan'a gerek. Daha çoğu da gerek. Şimdi yer astı su nerede var? Eski Türkmenistan'ın yaşayan yerinin hem becesinde yer astı su vardı. Ya galyandır, Thomas düşüyendir. Şol oraya alak yeme vardı. Şu drenajlar çayın aşağında da var. Yani yer astı su bağ oldu. Yani hem de teritoriyanda oluyor. Şonu bir yerik aktırmalı, bir yerden alt çıkmalı. O Türkmenistan'ın haysi ovasından şuraya alak şehir yaşayış nemesinde drenajın demi var. O da soğurup alınıp gibiliyor bir yerik. Marda sonra ettiler, sonra taşladılar. Bitti ya da onu arasılap durmalılar. Yönü caylan aşağında yoktur. Yani cay vuranlarını o ilk ülek drenaj nemeni turvalarını atyandırlar. Son üstüne yani geotekstil koyandırlar. Son üstüne daş geliyandır. Yani beylek doldurucu nemeleri. Yani son içine de yani kanalizasyon vodoprovodun turvalarını hep de adını şu aşağına atyalar. Sonra alak bolonlo sen de yem bir ütköşük neme etip okta. Senden son kloro ulanmala bir tayin yeme oluyor. Onu ütködüp bodup ayırıp neme etip görmek gerek gel oluyor da. Yani şu düğünü doğruyu tuttun, şu cay ömürlük cay oluyor. Şu düğünü altyapısını etmesen, şu cay yani bir uşağın yaşap bilecek cayı oluyor, sonra yaşamaya yaran yok. Bu iş ne şeylere demedil ya, bilmedim ekranda beni tek görüver bile mi ok kemine. Olun görkodiyansın da. O cay ne şeyle oluyor. Ol yankı yönümen umum bildiği yok bunda. Bunu devlet derecesine getirmelidir. Onun kuruluşuk ruhsatları, vaatları verilenler, şu vaatların nehilek geçenini, nehilek bolmalılığını kontrol etmeli nemeler, kuruluşlar olmalıdır. Devlet nemesinden. Bu da bunu hükmani nemeye girilmelidir. Bunu hem için hükmani nemeye girilmeli. Bu yankı o yerine medeniyeti etme için gerek. Kotay'ın altyapısının başlangıç adımları başka hınzırı kendir. Gider. Umum kanaldatta da su bir yerik akmalı nemelerin molmoldur. Onu aratlamalı nemelerin molmoldur. Olaya yerli hükümetlerin işleri. Yani öz nemen içinde yankı altyapısı bolmasa den Kotay tuvalet getirip bilen ok. Öyüňe suw getirip bilen ok. O suwuňy aktyrjak bolsaň belleň aktyra öýersin. Ondan şu zatlar altyapy bolanno
sen atığın vardır. Senden artyan, yani taşerik demediyen tuğun bizde altına var da. Yani şeyle bir kolonyalar olun yani yani flori yani cezalandırma diyalım değil. Tanrım görüp flori cezalandırıyam kan yani. O yani atık tuğum yani septik nemeler var. Ekoseptik tuğada yüzlerce görünüşü vardır. Öyle sistemadan bir yenilecek bir lokan neme de attel. Ham madde tam yani Türkmenistan'da vardır şolun islenlik şeklinde edip bolyandır, grup bolyandır. Para bilgi gerektir. O bilgen 10 metre aşağını kazıp almalı bilgi değil. O el yüzünde, bahar bilgilerde. Biraz da üşüm bıdıklanmak nemen bağ olsa o da atları görüp alıp bolyadı. Onun şu da atları edende sen öyünde yani yeşret yani sağalan adam şekilli yaşama mümkünçülüğüne iyi oluyor da. İlk olarak bit определяет сознание deyip bir ortlong nemesi vardır. Ortlong değerler tercüme edilendir. O durmuş şartları adamın düşüncesini tetikleyendir. O Nädip ýaşasaň şon ýaly bolarsyň diýerler. o Hmm. onun indi cay kuruluş nemesine geleli. Ne kuruluşup bir in ulu multiplikatörlerin biridir. Men multiplikatörler var adı. Kän gurrun edip iqtisadiyetin in ulu generatorları diýýärdi Türkmençe düşünür ýalyk. Ödem yani owu yerine yani owu nemet üçin maskalalar üçin salınýan jaýlar nemeti in ulu iqtisadi nemeni yani generir edip biljek, yani östürüp biljek in ulu multiplikatörlerin biridir. Ne o da 70% halk yaşaýar. Şulary ne jaý bilen ödödün üpçül etmäli başlarına şu taýda 100 miňlerçe iş ýeri açylýan. O 100 miňlerçe iş ýeri kaptalından ýene de 100 miňlerçe iş ýeri. Yani şu daş suwadyňdan daş torkunlary bar. Edir şonu alap bolup milyonlap iş yerleri açılar. Önümçülükler açılıp başlar. Ne bir jaýy gödöňde tutup görüň. Şunu ya duwarny etmek üçin o yani bizim köpüklerimiz gerek. Diýme köpük fabrikasy gerek. Belem. O biri gerek gel her o neme o bulsa iň azyndan 2-3 üçlü soňa wagt 4-5 milyon. Başlangyç üçin 2den bolup bilýär. O fabrikany wurduň o taýda işçi gerekdir. O bilgi gerekdir. O çiğmalı vardır. O çiğmalı öndüren yeni bir fabrika kurulur. Onu bir daşamalıdır. Onun jaý uryan onun içinde de aboyundan tut boyotuna çeldi. O polundan pataloğuna çeldi. Renkinden yemetine çeldi. Her biri bir önümçülük. Bu giden yani iqtisadiyeti in ul çarklarını aylap duran neme gelýändir. 100 miň yani 200 miň, 300 miň, 500 miň iş ýeriň nämedigini gödöňüne getirip bilýäňizmi? Şu wagt Türkiýede onda bunda bir 7-nji sort adam şekilli ýaşap ýörsiňiz. 7-nji sort, men 2-nji, 3-nji, 4-nji, 5-njim diýemem. Hiç zatdan hakkyň, hukumy ýokdur. Ýeli dokumentsiz ýönür kaçkak bir döwüm çörek üçin kowalap ýörün. Ýagdaýda gezip ýörsiňiz. İş ýeri bolman soň. Ana şu owa nemeni proyektini durmuşa geçirmek üçin o goluň çermep işe girseňde näçede 100 miňläp iş ýerlerde
Ya o iş yerlerin özünde eşitleri diyendi. Onun siz bu işleri kowy öwrenen toňuz, önümçülüge de eýe bolan toňuz, daş töwereňizde de ne türkmene çaý sallarsaň türkmene sallar diýen ýalak bir marka öwrülip bilersiňiz toňundan. Onun siz taşına ya işçi bolup gitmän, hyzmatkar bolup gitmän, bir eýýän bir iş eýetine sizin Türkmenistan'da el Türkler çaý salyp bilýär. Siz gidip salarsınız. O çiğ malını siz satarsınız. Yani şonalak bir yani neme şu cay kuruluşunun düýüp demesi şu taýdan başlaýar. Ondan yani bu cay salması ankat başka da sistemalar kendir. Yani şu sistemani salmalyp demedi durumda. Ken onlarca sistemi vardır. O bizimki bir materyallerdir. Bizimki bir kuruluşuk sistemadır. Bizim yemeğimiz bir materyallerdir. Kuruluşuk sisteması ödüm nol zero enerji sarf eden kuruluşuk sistemasıdır. O beyleklerden tafavutlu yeri hem optimallar hem barzanlar hem çalttır hem ömrü uduyundur. Yani biz müngil garanti verip biliyatdır. Yani müngil biz yaşamız yok da. Onu garantiyani kabul edin yok. 50 liyandirler. İngulu garantiyalar şeyit berliyandir. Yani müngilden durup biliyat. Sizin ağa çoğulungu artık çoğulungu yetkiyede. Halya. Böylece içinde yaşanıda da bir yeşiretli adam yalak yaşayan. O bu nemesi erve dedip salangda da şovurda Ahmet şovur çıktıcıdır. O edip salangda da şovurda Ahmet şovur çıktıcıdır. O Türkmenim her bir dadı edenle adam yalak deyinde. Yani, düýüplü etmeni öwrenmelidir. Şoň üçin altyapy diýilen düşünje Türkmenler düýünün yok. Onu inni ýermeli biz. Türkmen pikir edenle de yani üst yapı bilen deme diýendir. Altyapy ýokdur. Bilemok näme üçinligini. Şoň üçin ömür gazanandy ketegi berip berendir. O ýerin halkyň şeýlere. Bu düýüp demesinde ilkulak yani yer su onun hukuk reforması yakıldı. Yeri biz eyyetine eyyeti yani ovada yaşayan halk yurdun eyyetem şodur, toprağın eyyetem şodur. Şonu biz halka kaytarıp vermelidir. Özüm tapusu bilen yani yuridik demesi bilen yani arenda, potrot, botrot o da atları düğümden unutmalıdır. Orsun tapan demesidir. O siz toprağınızın hakiki eyyeti istesen alıp satarsın. O istesen birininkini üstüne koşup satın alarsın. Bu yer iqtisadi dolanışın içine girmelidir. Sonra alak bolonu onun üstüne salyan da adını yine de baylıktır. Onu adam bakad gowu olur yalak, gowu salacak olur. Bu özü yani stimul görü diyendir. Onun yerin özün kuolunu Türkmenistan'ın yeri Gallan diyen yerinden 10 etse 11 etse kendi. O gözünü getirip görün deneştin beni. Ödem Türkmenistan'ın in ulan bolmayan diyen yeri vardır toprağı, çeğe, ne mi? Altındır. Yani çok üstünde gün. Sizin hiç kimin tapıp bilmeyen dağıdır. Yani benim oturan yerimde şu anda kendi günüm yok. Elektriği öğretiyen de.
aklım oldu şeyle oluyor. Öyle hiç sadem edemdi onu koyduk işlep bu. O kemine gün yiveriyen ne kilowatt elektrik yürüdün. No. Öyle yani kutupta palyarını kurun beri yani. Tutmasanı bunun yüzet var otaydı. O çevrede de şeyler bitmeyen dağıtlar vardır. Siz bilenlersiniz. Siz bilmeyen sonra hiç saat bitmeyen onu anladın o. O çevreden üyünden yüzlerce dağıt var. Öndürüyor. No. Sapara soralar var bir kısan eğer sözünüzü nemeden olsanız Bollum ben doğru bağ o olsa son ketiyen ben doğru. o soralara cevap verin son beyleki tuvaletli meselemize geçeli. O näme üçün gurrun berýäňiz bu zatlara diýilen. O öýüňiziň kanalizasiýasy öz başdapmy ýa-da umummy diýip soraýar. Benki umumi yani öz baştak bolmasına da hiç bir neme yok. Ruhsat berýärlermi öz başdaga? Owo. Hem zaten standartı vardır ekolojik nemelerinin. Diyeke neme kanalizasiya değil, suwum alyp bilen ýeriň aşagyny. Edilmeň daýymyň aşagyny çeşme geçýär. Ýöne almadyňız. Yani neme buruýdy etmek taýyn gelenden gymmat. Bular suwy ödleri getirip giderler-de. Keýiklere mä gezýän eken sapara. Owo, keyik. Keyigem suwunam gelýär käte. İldeşler o soralaryňyzy taýýarlap beriň häzir bir az wagtdan. Soralara geçer, soralaryňyz şu Türkmenistanyň nemesi boýunça. Birinci altyapysy meselesi, soň öýü guruluş ykdysadyýaty ýene näme şoňa değişli soralaryňyzy sorap bilersiňiz. Ondan başga da Saparanyň öýüniň o içi daşı nädip boldy, näçe arzan düşdi. O näme üçin gurduň diýen ýaly soralaram sorap bilersiňiz. Şu taýda bir epesli suratlara görkezdik. O Halmira da siziň aýtjagyňyz bu barada bir Owo. Var garaşyp oturyn men sen. o size söz bereýin. Şu taýdaky suratlara motorsun hem ildeşlerimiz hem soralaryny taýýarlaýan. Şu kamin, men arkanda oturan kamin şu. Bu da tuvalete geçtiň kemine. O başka suratda görkezler. O has gowrak düşürülenler var eken. Onu aýratyn näme aldyk. Sapara No. yani sen aýtdyň da ene şol bizim kişo ýa-da güneş paneller ya gün paneller diýip aýtýar. Soňuşy batarya ýa-da enelekin elektrik paneller. Indi şonu gurulanda soň sen şunu kun men krediýän şol ýa agrak geçen 2,5 kilowatyny alýar. Ýöne şol panellerin başgasy bar. Yok, 2,5 değil. 2,5 değil, 2,5 menden artýar. Ben Yok, indi dur men aýdaýyn, soňlaýyn, garaş bura. Indi sen şolary ilk wagtdan panellerin özüni satyn alýan. O indi satyn alandan soň şo näçe ýylyňmy, aýyň içinde şol paneller sen tölen puluny ödäp bilýärler ýa ýygyna gaýtaryp berýär. Onun aňyrsa ýa sap girdejik bolýar. Onlar çeýil. Ya 20 bile planlaşdyrılan şu paneller. Şu barada gysgaçyk informasiýa bersen, onu soňam sen aýtdyň da ýa men şu üstüne goşjak bolýar. Ben aýtdyň güne Türkmenistan şeýle bir güneşli ýurt diýip. Türkmenistanyň bir ýylda 360 gün bar, şonuň 320-si de güneşli. Ene. Demek Türkmenistanyň ýyl 10 kaýdylan ýaly ne? Güneş var demek şol ýa paneller iýje güne diňe bir hojalygy da töweregine hojalyklarym elektrik bilen üçin etmäge mümkinçiligi bar.
Şoň üçin sen ýa aýdyp berseň şo panelden bahaty näçe diýip aýdyp bolmaz. O sebäp o dürli bahadan dürli ýerde satýarlar. Ýöne sen şol öz tölen çykdyjyňy näçe wagtdan soň indi hasaplap göränsiňmi? Näçe wagtdan soň şo ýygyna gelýär sen eden harç pulu. Bor Halmurad ağa bunu derre aýdyp bereň. O näme 25 ýyl garantiyeli burup berýärler da. Şu ben eden işlerinin 25 ýyl garantiyeti var. 25 ýyl şu ýa moşnusy ýa peýdalyk koeffisienti düşmedýärlik şoňa garantiýa berýärler. Öňkü waha bilen Putin'den öň ýeli 10-11 ýylda 8 ýylda ödüni ödýär. Ýöne Putin'den soň bu 4-5 ýyla geldi-de. Sebäbi elektrik gymmatlandy da. Onuň sen öndürýän energiýaň o da gymmatda. Men daşyna da satýan. Özünden artany satýan da. O şoň üçin men 4-5 ýylda ýa goýan pulumy dolu çykarýan. Putin kömek etdi. Yani. O Putin biziň adamymyz Putin. Putin'i yamanlap görmellerler. Ondan ştaýdan ýene bir soru çykýar. Sen özünden artykmajyň satýan diýende biziň indi ýurtdaşlarymyzda soraw durýar. Muny näme saparagy bederelep satýam, kilelep satýam, ýa kime satýar, bazara çykyryp satýam. Ýok, onu şol yerlik häkimede satýar, olur saparagdan satynar, satyn alan mukdaryň puluny saparagyň hasabyna dökýär. Hesapçyk mesela bank hasabyna. Yani men şonu aýtjak. Bu derde deme Şweýetde sistema şeyler her döwletde öz başyna üýtgeşürek Litvada da panellerimiz var. O taýda da öredýär. O taýda bärden 3 etken öredýär. Şweýetde seni bir elektrik öndürjü hökmüne kabul edýär. Yani panel oýan sen eýen predvoditel. Yani öndürjü. Özüň üçin bolsa da. Ödüň çiğnem bolsa sen öndürjü, sen ýa ýörüýte nemeleri var. Ýa çöçük alaklatlary var da. Sen kini opşy nete neme diýär. Boşýar. Onuň öňe hasap ýörep dur. Men telefonda her sagatda münitde näçe nemedenmi terede oturna. Sagat näçe kilowat elektrik öndürüpdir. Ap dip nemeleri var da. Günne näçe, aýda näçe, ýylda näçe öndürüpdir. Ondan harjan nemem var da. Şolyksyň tapawudy o ya minus ya plus bolýar da. Ene görýärmi? Şu wagtda akşam garanky 0 dip görkezýär. Bilemok görnýär, mu kemineten aňa iyi beren nemelemden görkezäý. Screenshot edip verdim men şu. Ne şu 25 kilowatt demekdir. Düň 40 kilowatta boloy öndürüpdir. Ne şol orýalak. Nemani sen bir öndürjü bolýan da. Ondan bu sen öndürjü bolan soň saňa sen ekologiski öňüm öndürýän. Sen ýa so 2 dip deme bar. Şonu näçe ýadýarlar. Şonu näçe ekonomi dedýän sen. Ben şuňa çenli 15 sanak ağaç eken ýalak nemem var da. O şonu çykaryp berýär. Sen ne? Şunça öňümi öndürdüň diýe. Ekologik nemen elektrik. Tebiata goşandyň bolýar. O tebiata goşandyň var diýär. Şoň nemen nemesine de talgytdan ýa neme düşýärler. Ben talgyt näme talgyt töleýän orada şondan ýörüýte öz formulalary var. Şoň bilen talgytdan neme berýärler. O da bir peýdan. Deme şeylere elektrik hasam gymmatlady. O men hasam kan pulwadan bilen Halmurad ağa ne baý bolaýmam mümkin şey. Paylaşarsın da baýanmy. Näçe versin para ol sen arasa zähmedin öz. Onu ne Türkmenistan üçin neme yeri çölüň içine vodoprovod çekip bolmaýandy bilýär. Şeýlem elektrik çekip bolmaýandy bilýär. Çekip bolýar kıyın. O gymmat. Gidecek ya da o üçin ya da bir tane kocalı üçin o tak elektrik, gaz ya şoňa mende şu medeni nemeleri yetip görmek
kıyınla hem gımmat mümkün hem der şuna içine çekilmedi de gumdon içinde kayan oğullar vardır entek elektrik görmedik ya da motor bilen işlediyen koloriyalak nemeler vardı. Yine çölün içinde ten talyan şu dahi avtonomlu ya o sivirin içinde de çölün içinde de rahat şehirdeki alak eşretli yaşap oluyor da. Yani suun bir problemi suum elektrik mut bolsa suyu çıkarıp oluyor da. Yani 5 metreden olmasa 25 metreden, 25 metreden olmasa 100 metreden, 200 metreden, 300 metreden bir yerde su var, tapıp oluyor da. O elektriğin mut bolsa suun var, onun kanalizasyon oranı tuvaletin oluyor da. Ana ben yani şu Türkmen'e tuvaletin böyle diyen de. Bu ilki dememiz yine şu sahayın içindeki tuvaletler o mideli yani bu belki latellerdeki tuvaletler yalak tuvalet. Onun her Türkmen'e de şunu öğretmeli. Tuvalet değil yani bir medeniyetin başıdır. O bir Rim devleti tuvaletin içinde yani yığınaklar geçiriyen eken tuvalette 2300 yılından 2200 yılından O 144 tane yankı public umumi tuvaletler var eken 144 tane. Nemeni. 2000 yılından O 2000'den hem köp. 2350 yılından hem. bu da hatta hem becetini edip bol ya. Onun diyeki edenin de içindeki zatlar vardır. Çok öğrenimçiliği vardır. Türkmen sorun köpüsünü öğrendirmeli. Öğrenip başlar. Ne için öğrenip başlar? Sebebi talep var. Talep bolandan öğrenimçilik şoňa bağlıdır. Talep bağ bolsa öğrenimçiliğine şo dörer. Talep bağ diýmek, bazar bağ diýmek bolýar da. Bazar bağ bolsa, yatırım edip öndürjek adam ödödüne çykýandyr. Bunun üçin yani hukuk reformasyny diýdik de. Şol hökman geçirilmelidir. Yani hukuk yok yerde bu da atılan hem becehli diňe dille galýandyr. O ilki hukuk gelmelidir. Soňam hususy eýetçilik ýylyna gelmelidir. Hususy eýetçilik gelende bazar iqtisadiýat gelmelidir. Adam adat bolmalydyr. Onuň özü öndürip, özü döredip demedip bilýändir. O Halmurada bar mısın başka soruňuz? O bar şol ýeme saparagy ene Türkmenistanyny guruluşyk materiallaryny öňdürmäge ýanky aýdan sözleň üstüne goşmaşy ýeme barda. Ene çäge bar, aýna çykaryp bolýar. Ýanky bizde göýek toýun bar, daglara çelli bar göýek toýunyny bu Garagala tarap töwereklerini we başga ýerde. O ene şolardan türlü tipdäki ene wa keramik önümleri öňdürip bolýar. Plitesimi, beýlekisimi, kafelimi. Yani şu zatları yola koymak Türkmenistan'a mümkündür. Şunu soracak. O deme Halmurada yani Şweýçede ya Türkiýede öňýän bolsa, hem Türkmenistan'da öňmeliler. O Türkmenistan'da o taýdan gowy öňmeli, sebäbi elektriğin yani stimul hökümini ardan berip bilýär. O şunu gurany men yani elektriğinden yani şunça prosent ardan verecek, yani yemetecek deyip bunu teşvik edip öğrenimçilik demeni öğrenimde çekip bilýär. Dünyadaki bunu dünya Türkmen etmeliyle gurrun yok. O sen kanunun işleyen olsa, o güven verip bilýän bolsaň, o garantisi bağ olsa, dünyada bilgi ken, pul kendir. O yatırmalı yer ödülýändir. O da risksiz yer. Yani siyasi riski nola düşüren soň, bu da atılan hem beceti ödödünden yani çözülýändir. O Türkmenistanyň yani
başka öğrenimçiliklerin gelmesi için şeyle bir kendi ırçakları vardır. Onu Türkmen düşüneni o, ulananı o. Onu hem de döndürüp oluyor. Adem'in öndürünü Adem öndürüyor. Ulan teknoloji hem bir yerde açık bilgi var. Yeter ki sen kanunun olmalı. Ne Türkmenistan'da şunun oğurlanının ken delil ediyor diye halbrada. Doğru. O şunun niye ken oğurlayanın burtulur. Şunun beriyen delili şunun oğurlanının münglerçe etse. Ben yüzüm diyem yok. Münglerçe etse kendir. Onu ben yankı yönü subutnamasını şu Allah'ın devletini dengeştirende görközüp oluyor da. Yani, gidecek Gallan diye. Kotayda hukukun işleşine adamlar yirin, varın, öğrenin. Şu tayık dünya, yani mümkünçülük orada yatırım yapmayanlar. Şolun öğrenmeyen öğrenimi yılla 1 trilyon 110 milyar dolar. Yani Türkmenistan'ın yani 100 katı mı? 50 kat. Kotayda ne? Ilim, bilim, bilgi, onun güven. Yani kanunun, hukukun nimeti var. Bunu emçik Türkmenistan'da bulmalı. Resursların yokluğuna ama aydın ne deneştirende. O yani Onlarda resursum yok. bakkan içinden yerim yok. Yerim denizden yani görüşüp kazanı var yani. Mesela Praga yenen bir soru sana. Inni Türkmenistan'ın seismik zonada yerleşýäni göz öňüne tutsak, inni görüp otursaň Türkiýede bolan weyrançylygy. Aşgabatda da guruluşlaryň 99 götermi Türk firmalary etdi. Olaryň nähil derejede edenini biz bilýär, korrupsiýa bilen bilelikde şol korrupsionerler bilen bilelikde. Inni sen öz göz öňüne nähil görýän, mesele sen proýektiň kabul ederlikli. Şu seismik zona da bak gelýän. Men bilýän halkyň onu soramaly bolýan ýani. Şu sen öz pikirinçi. Näçe kat bolmaly, ýa näçe gatdan ýokary geçmeli, ýa näçe gat, näçe bal ýa yer sarsyny saklap biljek. Men şu barada bir zatlar aýdyp berýän. Bilen gaty gyzykly da gelejegimiz üçin. Ben şu kameram neme yılpırlap demedik. Öçüräň kamerany. Sapara. Howu men şeydäýin, men şeydäýin. Neme diýär? Çuwallapdyr kameram. Demok nämeden hal burada. Neme ben köp gatly jaýlaryň tarapdary däl, hiç wagtam dälim. Biziň Türkmenistan demetinde yerimiz kän, adamlar yere demetmelidir. Ýokaryk däl, yatay ulolmalylar giýinmelidir. Biz iki üç sebäbi bar da. Birinji sebäbi seismik zonda yerleşýär. İkinci biz bir çarwa milleti göçüp konup ýörün. Toprağa goloy biz toprakdan gaty üzülmellerler. Ayağımızı üzmellerler. Bizim aňyrdan gelýän genetik kodlamamız çoňa ýatkyllar. Şoň üçin türkmenler şäherde, mikroraýonlarda, zatlarda ýaşaýan padedlerine zatlaryny teredip görüň. Bejerýän nädirler? Bolanok türkmeni. Onu biz kän deňedik. Padedlerine girer ýalak däller. Göçebi halky şäherli halk etmek belki de asırlar gerektir. Almrada bu tuvaleden getirdi öğrettiler diye onu kendi ulan bilen neldirler. Yani yatay demedenle insonu yer yani sen yere yakın Almrada. Bunu ne bu zaimiz 3 etaj 4 etaj o talp bolya 4 etajım talp bolya 5 talp bolya. Yani yani her zadın nemesi var da optimalni ýagdaýy. Optimalni ýagdaýy 1,5 etaj, 2,5 etaj, bolmanly 3 etaj, şu jaýlar ýarym padwally 3 etaj bolýar da.
Yani daşından öğrenme bir yarım etaj yalak görünüyor. Yani o her biri 350 kvadrat metre, biri 400 kvadrat metre eylik. 4 etaçlar birini. 4. etaçı etmedik. Sebebi in son ulanılan nokta. O gerek geldi. Yine şu cay, Türkmen'in Puloncay diyenler var. Yani. Puloncay deyip moda nemesi var. Standart ne? Owa. Şu 3 tane Puloncay'ın ara nemesi ölçeği var şunun içinde. 3 tane Puloncay giymek için bir cay. Türkmen'in 3 tane Puloncay işi. Sonra da kvadraturu var. Türkmen'in Puloncay'ı 100 kvadrat metredir, 110 kvadrat metredir onun ullerle. Bu da 350, o da 400. 800 mü Cem'e? Oh, 750 protokol. Ana sonra ona cevap verdim mi ya vermedim. Yo, Şey, benim yaşa bağlı dayanıyor dedim. 9'dan yukarı ona kendi dayanıyor. Yani ondan yukarıda da neme yok. Tabii simülasyon normal nemelerden yedeste olanı ne açı oluyor? Yani o onun üstünde. Onun ölçevleri kavat gelen nokta. Olur yalak yer neme de olur. O ondan ağır geçmiyor. O onun üstü diyenimiz. O ondan ağır geçen yok var burada. Yer titreme. Onun bu yankı karopka yalak oluyor da. Yankı speechli karopka var ya. O kısanda da nemeden de yankı için mıngıra nokta. Yankı yan yakılarına da duruşuyla yan yakılıyor. Onu çekip yerine koyaymalı. Yankı fiiliyel akidenine yüzer gider. Onun tutan yerinde götürüp yine getirip koyaymalı. Şöyle yani. O fundamentine teretten şu tayda hem de görünüyendir. Yani şu fundamenti şu yası nemedir? Yani pantoniyalaktır. Yani şu anda indi Türkmenistan'ın yerranını ne ahilek bolcağını demediklerin. Türkmenistan'da Huday sakladın. Yani bolmasın deyip demetmeli. Sebebi yani bir tonlarının fiili yeterli derecede bolmalılar. Yani 99% onu garanti verip bolya. Çünkü fiilinin ervettiğini. Sebebi Türklerin özüne de yani bir ton medeniyeti yani injiner nemedinin içinde o derece ötenler onun içinde de yani bir ton tuğun nemesi bile bağlı oluyor. Yani M45 diye de S45 diyorlar. Onun içinde biraz tuğ varsa 25 oluyor. Düşen mi? Isıda bir ton çeken maşinler vardı. Yani Guriye de biraz bir ton. Ondan yani turbosundan akan o. Sonra aktıracak ol su uyarlarda. Akışkan hemen bakım oluyor. Yani bir işi birleştirecek olup betonun nemesine. Vaktan kazanacak olup deme diyorlar. On hili çok at düşüyor da. O var onun yani indi hen bilgi var da bir ton var da. Bir tonun nemesi teismi zonuda. Yani G70-80'den aşağıda salınta katı oluyor. Yani yok neme büyük çayları. O da yani merkezi sistemada formüllerini bilen olurlar edip oluyor. Yani o formülleri demek ki bilen ok. O bilgen puludur ya. O zaten bakatı kımmat oluyor. Kımmat sayem salatları gelen ok. Satıp bilen oklar. O Türk milletleri ya da Müslüman milletleri akla pul vermeyeni kovuğun ok. Belan körü şu taydan. O biz milli nememiz şu. Yani eksikliğimiz, yani kemliğimiz. O akla pul verilen neler? Yani sonuçta altyapısı yoktur. Altyapı yani görünen nokta. O altyapı görünen ama şu yerin aşağında, şu dağın aşağında nemeler vardı görünen o var. Sonra şunu
Türk yani Müslüman bir satın almalı gelende o aşağıdan işi yok. Üstüne üstüne pul veriyen diye. O çok çiğnem eden okdur. Yani Bağlar nemesinde sol orayalak bir kemçiliğimiz vardı. Ýene bir soru bar Sapar. Bir kalmıra da. Ene teret bizde türkmen bir çarığı millet aňrymyz. Ýa-ni özüňe maýtdyň göç borup beren şol mallarçylyk bilen meşgul. Ondan oturum lilat az bolan ilk döwürde. Şon üçin biz ondan türkmen köp çağaly maşgal. Petinden şol biziň 2000-iň şol çağalyk döwrümizde her bir türkmeniň maşgalatynda petinden 4, 5, 6 çağı bar. Inni sen şu magal şu jaý ene grupsyň özüň aýtdyň ýa-ni 350 kvadrat metrliň alaýly. Şoň içinde näçe otog bar. Men näçe soraýan şunu. Sebäp biz öwrenşenle ozal çağalar 4-5 çağı bir otogda ýaşamaly, sapaklaryndan şo taýda etmeli, naharlaryndan şo taýda iýmeli. Öz şahsy giňişligi ýok çağa. Ondan şo şahsy giňişligi bolman olan çağda soň özüne bir şahsy hormatam ýok da ýa özüne syýylyk ýok ýa özüni şahsy tarapdan ösdürmeýär. Onuň şo öwrenşen zady şo dıkylşykda içişlikde bir çağanyň başyna 7 san 8 san çemşe bilen o nahar ýemän öwrenen. Ondan şu sen şu yemeğinde şu çayın misalında näçe otur var sefer bir çağa öýde tow bolar ýa. Bu albrada soruňa jogabyny bile berýän. Yok sen aýtsaň gowy boljakda men şu alqala diýen şu. Her etajda tuvalet banyo vardır. Yani stayda 3 etaj vardı. Her etajda uli tuvaletleri gatı ululur. Onun içinde bidetine çenli vardır. Yani tuvalet, bide, grand, duş, vanna. Hem medadi nemedir. O bir tuvaletin kvadraturası normal kvartiralan nemesi alaktır. 30 kvadrat metreden az derler. Her tuvalet, her etajda vardır. Ne tuvalete, ne medeniyet, ne şotayda deyip biz şoňa gaty üns berýändir. O tuvaletlerine birini kemine görkezip bersek bir yerlerde bardır. Baba şu at. Görkez ya. Otoglaram bar. O otogum her katda yani yokurky katlarda 2 tanak spalny var. Birinji katda bir, aşağı katlarda 3 tanak jaýlar vardır. Dördüm var aşağı demeden ne şu aşağında 4 tanak jaý vardır. Yani ullokan dal stalovoy vardır. Yani dal bile stalovoyun arasında kapı mapı yoktur. Yani bu ikinci etajda neme vardır. Yani balkonlu, zatlı. 2 tanak mutfak vardır. Biri yani çay, kofe neme için beylekli, yani biş düşüş için yani iyi gelmez yala. 2 bölmeli. Yok bölmeler biri yani ayrı yerlerde mi? Ayrı yerlerde yani biş düş edilen nemen daşarı balkonda neme yol kapısı vardır. Daşarı çıkıyor bir kapı. O da yani balkona çıkıyor. O hamrada siz devam edin. Yok ben devam etsek ben Sapara hastalıklı bir sorulum var da. Yani seredin. Şol ýa-ni türkmen ýa köp çağaly maşgala diýip aýtdym da indi şu sizin daýyňyzda mesela 10 çağaly maşgalada ýaşap biljek de 350 kvadrat metr gözegine tutandy. Men aňyrdyna adapte surlamada getirjek bolýar. Te türkmenne körpe ogul enata seretmeli garranyny diýip aňyrdan gelýän biziň bir desturymyz bardy. Diýmek beýleki ulu çağalar uçurum bolup öýle işgili bolup göçüp gidäýände şu körpe oglu öýlenenden soň näçe çağalar bolsa garry enatasyny seretmäge gözegçilik etmäge ýa bile ýaşamagy dolu mümkinçilik bar da bir-birine gysylşyp oturmalylar. Men şonu aýtjak boldum da sebäp men bilýän zadym kızlar wagtda men dostum bar men adymy tutup oturmaýyn şu taýda. O özü aýaly ýene de 9 san çağady 2 otogly jaýda ýaşaýarlar para. 10 min adam var. Indi magulların ogulluğu diýen
öyle durmuşa çıkan rol ýöne şol küçük döwür çağını şular 11 waş adam bolup ene ikotowda da şo 20 kvadratdan alanda da şol 40 metrden geçip 40 kvadrattan geçen atdı. Ene şeýle gözgün haly ululun ene halkymız var bizim ya yetişen. Şoň üçin sen aýdýan zadyň beşis Türkmenistanyň şertini şular ýaly jaýlary adamy gorup bilse, gorup biljegim görnüp dur. Indi sen diňe bir zadyň aýdaýmaly bolýan da şutaýdy. Şu beton jaýla bilen şu sen oýlap tapan materialından gurulýan jaýlaň nırh basasy ýa ary tapawdy. Näçerek gorup bilen arzan bolan. Näme Bu gödüňine getiriler ýaly. bu jaýlar muta ýakyn Halmurad şey diýin. Hatta bir soru var Halmurad Emme, ilişimize sorapdyr. Onam goşaýyn sapara onuň bilen bile jogap berim. Emmejeni birden aýdyn. Yok Edil şol soru bir ilişimize sorapdyr da. Şu jaýyň gurulda näçe çykdyjy o etdiň, o kyn görmesen aýtsaň, ama men öz inime 3 ýyldan bäri jaý gurýan. O 47 000 dollardan köp pul çykdy diye ente biten ok jaý diye. Näme ýanky jaý guruluşyk demesinde hiç wagt o näçe düşýär diýip ýanky soramak. Sebäbi Şwediýede bir bagadyr, o Türkiýede başga bagadyr. O sebäbi materiallaň bagady ütgeşikdir, onuň ýani transport bagady ütgeşikdir, işgäriň bagady ütgeşikdir. Oňa täsir edýän ýani taýin bolmaga täsir edýän faktorlar şeýle bir kändir. O ýerine görä. O ina şu wagt Türkmenistanyň şu EPS fabrikasy bolmasa sen milyon manat berseňem salyp bilmeýän. Altyna düşýär. Ýani her zadyň bir altyapysy bolýandyr. Onuň baha şo taýdan neme diýendir. Ýöne ýani betonlanam, kerpiçlenem, o başga da atlanam, şu wagt Şwediýede tembejetinden arzan hem gowy. Ol ýani bir zat bardyr. Bir käbir zat, plitkany alar ýere düşün, ýa keramikany. O kvadrat metri 10 dolardyr. O aňyrýanyny 60 dolardyr. Sen haýtyny goýýa, ikiden boýup bilýän. Onuň kırandyň nemesi, o biri 30 dolardyr, beýleki 250 dolardyr. Onuň haýtyny goýýaň şondaly. Hemme adam şondaly. O baha diýilen zady, ýani nemen özi büdjetine göre etmelidir. Ýöne şular ýala kiýli, zaýy gurjak bolsaň, başga materiallan menkiden 3 etdeken harjamalylar. Çykdyjy boljak. O çykdyjy boljak. Onuň başga bir nemesi, şu zaýy Severni Polis'te da bizaminimi bagat netip bolmajak. Yani sokroma çölün orta arasında da şonnalar. Hem ıssydan gorýan, hem soğukdan gorýan. Onuň ömrü bardyr jaýyň. O da hile bir nemesine girýändir. Şu ömrü, eýleki jaýlaryň ömrüniň 100 etdesi, 1000 etdesi. Damlygy sebäple. Onuň sen şo zatlaryna pul berjekkämi? Yani Türkmen halky ýa Türkü halklar ýa-da musulman halklar o hile, akla, kendir pul beregenlerle. O başka da kän pul berip bilýärler gerekmejekler da. Ýöne öz eşretine, yani gowetme üçin. O bir zady şu taýdan ben yani ekonomiden, ya tasarruf edeyim, yani ardan zat goýýar. O da iň önemli zat. Misal üçin biz şu aşağında plitalaň aşağında ısıtma var da, yerden ısıtma. Şu turbolar, yani plasma turbo var da. Olar hil bolýar. Şolar iň az 50 ýyl garantili turbo goýulýar da. Yani o garantiýany bermeýän 2 ýyl, 3 ýyl, 5 ýyl garanti berilýän turbo da var da, ýarym bakar misal üçin. O Türk milleti, yani Türkmen milleti nämedir? Hardanly goýuyor. 10 ýyldan toňundan çöküp täzeleme 10 esde bakaty çykýan. O bu guruluşyk diýilenler şonalakdyr. Men ýani hem dostum var parahat men inim. Şoň bilen kän
o söğüşedik de onu kvadrat metre näçe düşýär diýip maň ýüregime düşýärdi. O käýýärdim deme diýärdim o soranan ok bu dapla. Niýde saljak bolýan gelip bir dakika şo taýyn demet. Sapar ayını ben size reklamasını edip vereyim. Bu cay o tiz vaqtda gurulýar işçilik güýjünden yani arzana gelýär. İşçilik güýjü. Gatarlarına gelýär. Näçe? 2 hepde deme dikilip bolýar kutusuna. Ine şular ýalak jaý kepde de ýani Kiçi jaý ursan o 3 günde. o 3 günde de nemet bolýar. Türkmenistandaky o O standart jaýlar var Türkmenistanda. O 3 günde ona vursan son suwahy var, doğru değil mi? Ya suwahy bilen bile 3 gün mü? Yok. Ha, kutusu 3 gün suwahy. Suwahy ýalak suwahy demeti. Araz Türkmenistandaky standart bir jaý 1,5 aýda içini hemme zat bilen bile gurup bolýar. 1,5 ay da. 1,5 ay adamy işletseňiz 1,5 aylyk berýäňiz adama. Türkmenistanda ine şu 3 ýyldan bäri gurdurýan bolsa, ýa-ni ildeşimsiň ýazan boýunça 3 ýyldan bäri birilerine aylyk berilýär. Diýilen many çykýar-da. Ol 3 ýyla gowkeny dün biri bilen gürleşdim Sapara. 2 kişi bolup işläp Türkmenistanda öýe gurýan ekenler 10 ýyl geçdi diýe. 10 ýyly geçipdir. 2 adam bolup gurýarlar. 10 ýyl geçipdir. Debe ne Türkmenistan'a bu daplan sistem nemeti bolmandyň şeýle de. Ne biz şu owaları palçykdan çıkarıp bir bedeni nemen içine salmak üçin bu döwlet proýekti alak tiyatr proýekt bolmaly. Owa Programa var. Owa durmuşy şäher durmuşundan pet bolmaly. Şäherde bar zatlaryň hemme jeti hyzmatlaryň hemme jeti owada bolmaly. Belki de owada has gowsy bolmaly. Şonun alak bolanna Türkmenistan bir ýene de 5-6 ýyldan, 5-10 ýyldan 250, 300, 500 milyar dollar milli hasyl öndürip gören döwlete öwrülýär. Munyň näme mana gelýär, näme aýdyp beren Sapar? Näme mana gelýär? Biz işli güýçli, önümçilikli, zawut fabrik eýeti, ýa terma eýeti, bir baý bir millete öwrülýär. 3-4 sany öýüňiz, 3-4 maşynyňyz o zatlara aýdyn Sapar. Avtoparkyň maşyna 3-4 däl giden avtoparky bolar. Yani yük çekip bereniň haýsy, maşyn öndürip bereniň haýsy. Şol ýalak deme diýär. Pasportuňyz bilen islendik ýokdur. Ýanky owa medeni neme girmelidir. Ýanky ýaşaýyş şertlerim, durmuş şertlerim, çağalan yetişme şertlerim, bilim alma şertlerim şäherinkiden ýokary bolmasa pes bolmaly. Ol biziň milli nemämiziň biziň parzymyzdyr. Milletçi bolup men şonu demediýänden men özümiň türkmen milletçiligimden hiç utanamam. Bunu jenaýet ýani neme ýalagym göremok. Sebäbi Türkmeniň gönüdlügi owadadyr. Ýene de men bir tapar gaýtalaýyn. O ýa şäher nemeti men hemmesiň tüýü bolup diýmäýin, ýöne galapyn tüýü bolupdyr. O bir ýa kosmopolit bir nemedir. Milli neme o taýda renk azdır. Şäher şonralak. Amerikada şeýle Sapara 4-5 tane ulu şäher var galanlary. Hemmesi neme ýaly. Kiçirak pasyonluklar ýaly. 2 gatly, 3 gatly öýler var. Binada däl öý. Ben Şwediýaň bir Gravuzunno, Halmira dagady şonralakdyr. Bir owajunno. Ödem o daş owasynda menden paýtagta çenli 470 kilometr. Halmira paýtagta çenli 809, yani 1000 gol kilometr bolmaly. Awa var. O Stockholmdaky nemeler, şertler Staýda da var.
käbir şeýetleri tak bolup gidenim gowy. Yani men internetimin misal üçin tizligi 1 megabaytlanym ýokardy da. Şu adayam 10 neme çıktı 10.000 gigabayt. Tak oldu hem yerini yoktur oraya. Onun suwumuz var. Bizim suwumuz yani Şwedýa nemesinde ikinci, üçüncü yer alýarlar. Ýylda test edýärler da iň gowy suw diýip. Adamlar şu suw nemesini gaty ömrüni uzalýan zat bolýarlar. Gaty önemli zat. Taýdaky ýaşurlar nemeler garran ok. Ben seredýän da. Dewduşkam 9-njy ýaşynda çempionat miri atýar ýa-ni nemeden nämedir o. O orientering dip neme var. Yani İzçilik. Top oydan iyi alıp çıkma. Ben ştada şol ýanky saparagy keminen okan soragy var. Maňa hiçdat görnenak bolşoň üstüni dolduryn. Saparagy bir zat aýtmakçy boldy da şo jaý salmadan ogun yurttaşlar ilk baştan şoň altyapysy gerek. Şo jaýa gerek materiallar var ýanky beton, beýleketimi, penoplastmy. Şolar hemmesi yerli önüm bolmaly. Yerine şol Türkmenistanyny öndürilmeli. Demek bir näçe yüzlerçe müňlerçe adam üçin şo taýda iş ýeri eýem döre. Onuň şoň öňrün önümlerini eýem gerekli ýerine ýertip şo ýerlerde eýem jaý sanyp başlady. Bu yüzlerçe komponenti var. Bir zat bilen diňe kerpiç bilen örülip gidiren hatda. Şoň üçin ilk baştan biziň ýurda barmagymyz gerek. Baramyzdan soň demek saparagan proýekti boýunça ene şo taýda gerekli zawut fabrikler gurulsa ene şo ýanky arzanlýany var 3 ýetde 4 ýetde muğdun bäriýän. Ene şeýler bütün halkymyza gurulur o bu ýerim demek bir 5-10 ýylyň içinde dolup özgörmäge mümkinçilik bardy. Ondan şu adamlar ya döwlet şu jaýa berjek puluny ýola berse ya aýdaýly başga şol ýanky bag ekmägimi ýememi çözülmeli mesele gatykany Türkmenistan. Şo zatlara karşylansa has bu boljakdy. Ana aýdyp oturda illeşip. Näçe illahany näçe $1000 harç edipdir diýär. Soň harç eden dolarlarynça da ýok. Men ýaşap oturan jaý onu maýdaýyn. 240 kvadrat metr. 2 etaj boyu var, aşağı padwaly 3 etaj. Agaçsa içinde de 3 tane kwartira var. Aýratyn her biri. Bir otogly kwartira zaly bilen, 2 otogly kwartira zaly bilen, ýokarda da 4 otogly kwartira öz zaly bilen, tualeti, wannasy hemmesi zat üçü. Kemal özüme mazyşyp ýolun içinde aýdýardy. Oturmalygym özüm. Bir şular ýaly diýibi bir tutulan döwletde şeýle. Bar 1933-nji 35-nji ýylda gurulan jaýşyk agaçda. Ýöne drenazy bar ýanky saparagan aýdysy. Häzirim sagat ýalşyk kırlap işläp o yer astynyň suw padwalyna da girjek alydasy ýok ýa başga bir zat. Bular Şwedler guranyny gaty düýüpli gurupdurlar. Ene ýene 10 ýyldan 100 ýyl bolýar şu jaýy. Ýöne şu duruşyny saklapdy. Ağaçsa ýoksa bular ağaçsa diýärsiň gowy ýer Şwedler sebäp demalýa diýär-de ağaçsa beton jaýdan has bu ter bärsi men ýaşap oturan ýerden beter sow saparagan kıyalım der. Ýöne şu zatlaryň düýbi altyapysy bolmasa ol uranyň peýdasy ýokdur. Şonu aýtjak boldy. Almyradagy altyapysy kanundan başlaýar. Ila sen baryp ilkulýak hukuk reformasyny edip kanuny yani hemme zadyň üstüne çykarýan. O kanunyň üstünde kim ba bolsa olary ýok edýän. Şeydip başlaýar. Ondan bir soraňa jogap bermedim. Ben ýaş adam ýaşaýar zat diýdim de. Covid başlamakan şu jaý yani Booking.com'dan otel edip ulanýardyk da. 13 tane yatak var. 13 tane. 13 adam ýeni tualeti, banyasy hemme bir wagtda mutfagyny neme kabul edip bolýar da. Doğru. Ana neme o. Böyle her etajda tualeti, banyasy neme aýry şolar ýalak gödüňünde tutulan.
O diňe zaly bilen ýa mutfagy ýa kuknyasy opşy. Umum. O. Oğlum men ne başa soraw ýok sana O Sapar abi. sorayın bärden illeşlerimizin sorağını sorayın benim. O Sapara size soraya ýa gün panelleri bilen baglanyşykly. Näçe metr kvadrat gün paneli var diýe. 16 sanak panel var. Ýa-ni şu wagt bilen mart aýyda gün 40 kilowatt deme bolay. Tomuz 60'a 70'e çıkmaly kilowatt günne. Bäriň tomuzy günlük wagty uzun bolýar da. Şoň üçin Türkmenistandan hem efektiw işleýär. Gün panelleriniň esasy nemesi ýa bult azyrak bolmaly. Bult bolmasa maksimal morçutda işleýär. 16 tane panel var. Panellerin ütköşük bolýar şolong ne bir owra işleýändir de men adyna kän gylyklan demetmedim. İri boyunca şu panelden Sapar abi. 1.20 1.80 bir şolar ýalyrak emes. Doğru. Soň ýene bir soraw bar. Gaz ulanýaňyzmy diýe öýüňize gaz gelýärmi? Yok, ne gaz, ne beýleki gaz yok. Şwediýede gaz ulanoklar hemme elektrik bilen emes. Ha, ine. Doğru. Ine şey diýip jogap berýär. Putin bilen işimiz yok. Çözüpdürler onda bular başgaça bir standart ýöre diýen bolmaly. Şwediýa hiç ýerde de gaz ulanoklar. Näme üçin bilemok. Avtomobiller bolmaly Sapar abi. Ha? Avtomobiller kullanýarlar. Gaz bilen ýalňyş kullanýan maşinler var. Yani sonra olamaz. Känler inne elektrike geçtiler. Norvegiýede 90% şuma diňe elektromobiller sürýär. Elektrik tow bilen işleýär avtomobiller. O tad ýoksa özüm nebi töndürýän döwlet. Şu ýa-ni ekologiýany gorap saklamak üçin şu derejeye geldiler. Türkmenistanyň içinde öndürseň sen türme basýarlar Sapara diýe. Şu wagtda. Ha, ne Türkmenistan'la biz şu yani kırlı pavonlu nemelen eline Türkmenistan bir polis devleti. Yani ösüşünün öňüni saklayan şu hukuk koruýas dip on tersine neme diýen gatlary Türkmenistanyň ösüşünün öňünde dur. Böwet 30 ýyllap. Ve şulon yitiren şu millete beren ziýany trilyonlardan geçýär. O ýöne özleri 5 manat ogurlasa ogurlandyrlar bolýar. Ýöne berýän ziýanlary cehaletin berýän ziýany şonala. Bular ýönümçilik ýöňüne alandyrlar. Hiç kim kanun bolmasa işläp bolanokda. Üstüne çökgendirler. Etçege dettirýänlerdirler. Gadagançylykdyr. Ondan ýa-ni islenlik önümçilik daşary bilen bazar bilen bagly bolýar da gitmeli gelmeli, ýukuramaly, uğratmaly, ýukalmaly, getirmeli, akitmeli. Şolatlaryň hemme jeti tagat ýaly işlemelidir. Ýöne biziň nemelerimiz şolaň öňünde böwetdir. Bir topar pis, kirli, jahil, tamojnundan başlap bulan ýa milisiýasine prokuroruna çen. Ine Türkmeniň öňündäki böwet şolardyr. Şoňa çeni şeýle boldy da. Türkmenistan bir polis döwlet. Olaryň her türlü neme aňyrtyna edýän günäherleriň at bardyr. At bolmalydyr. Aman, Murat, durdy, berdi. Plani. Şolong hemme jeti anonimdir Türkmenistan'da. Türkmenistan'da hemme zat anonim şoň üçin şolar ýalak nemeni edip bolýar da. Bulanyň suwda balyk tutan ýalak nemeleri bar da, hallary. Yani önümçiliğin üstüne bilmedim. Tanto diýerler da. O işlän yani yaradyp döredip biljek adamdan
köpsi ya yurdu terk etmeli bolýandyr, ya türmelerde çüýredilýändir, ya da yanıp bişip o yüreğinden tutup ölýändirler. Türkmenistan'ın hukuk diýilen nemesinin çüýrükdiginiň nemesi şu. Oňa bedeli şu bedbagtçylykdan hemmejesi diňe çoloň emesdir. O biri ogurlapdyr, näme dip demek ben bular 70 ýyl oguru ödläp göründirler, ogurluğum köpelýändir. Şoň edýän zatlar hemmejesi tersine. Men 86-njy ýyllak bir hallegen görürüm de. Yani şolol yurdu 3 ýylda batyrdylar şol adamlar. Ýöne her kwartalda yani ogurluğa garşy hallege derler de. Ählumumuz Türkmenistan'ı ýygnap 700-800 adam birine näde Halmurat inanmarsın. Ýokary kwartalda hemmesi. Ben gaýtalap oturmaýyn. Ogru ödülýärler de. Ýöne 3 ýyldan Agraprom batyrdylar. Maglavet'in başlygy. Maglavet başlygy. Niyazownyň ul başlygy. Ondan şolon köp men işgärim boldy. Halmurat inanmarsın. Ykbalyk nähilek neme diýärini. Ondan sorýanna ança ogurlar tapdyňyzmy nähilek diýende. Ay siýasat diýdi. Sen siýasatyň bilen Hanın başka soru var mı? Kemine sapara. Hazır. Evet hani. Bir iyleşimiz yazıptır. 100 kilobayt elektrik kärhanalara 7 manatmış. Hojalyklara bolsa 2,5 manatmış. Öyle olsa arzan bolýar. Şeýle mi ka? Çyndan. Yerde Türkmenistan'da mı? 100 kilobayt kilowattır. Byte del wattır. Kilowatt. 100 kilowatt. Näçe diýdin? 7 manat. Yani haýsy kurssun? Yok 7 manat näçe bolýar häzirki nemede? 30 sent, 35 sent, 40 sent olar en köp. Her şeyle olsa. Devlet narhından da oğlum. Ya manadın hümmeti yok. Şonun için sen şey diýýärdi. O devlet narhından bolsa onu 7 manat bolsa $2 bolýar. $2 Şwediň kronasyna vursan 20 kron. Şeylik neme de bu tip o görkezleyen zat o yok öýüňe adam şekil elektriği var ona. Yo arzan näl bizde de ne kilowatty neme näçe öre 0,32 öre. Awa. 0,32 öre bolanda gymmatlan wagty. O öre diýmek ýanky köpügi däl şol. Bir manadyň 30 köpügi bolýar da şeýdi köne puldan aýtdy. 10 kronan $1. Bunun ýene de onu nemetsem 0,0 deme bolýar. Ay 15-20 sentin aralygy bolýar. Ondan hem kiçi bolýar. Ondan kiçi bolýar. O bir ýyleşimiz sonra ýa çykyşlaryňyzy radioya ýalyk. Yani internet yok diýär-de şoňa görä bir dinläp bolurmy diýip sorapdyrda. Radioya ýalyk dinleme mümkindir. Ýeme ýyleşler bunu beýdip çözmelerler. Sizi mesele çözmäni biraz ýeme deýin, teşwik edeýin diýin. Türkmenistan bir aýdan bäri propaganda ýöredýändir. Biz internetiň tiýdligini ulultdyk diýip. Bu propaganda tersine işleýändir. Diýmek interneti ýatyrdyk diýendirler şular. Hakykatdan hem ýatyrylan şu wagt Türkmenistan bilen internet demeleri gaty gowşapdyr. Geçen aýa görä. Geçen aýa görä. Bir zat etjek diýseler bular tersine diýen
bolmaly. Şonalak düşünmeli Türkmenin propagandasına. Bunu bulara ettirmeli tevavi internet bular üçün gerekkel. Türkmen halkı üçün gerek. Türkmen önümçülüğü üçün gerektir. Türkmen cemiyeti üçün gerektir. Türkmenin devletinin hopsuzluğu üçün gerektir. Baylığı üçün gerektir. Ösmesi üçün gerektir. Bunu bulara yankı yalan sözlediler, yalan sözleyenler, ey diyerler, bey diyerler deyip görmedilerler. Edersin ya da yok olup gidersin. Diyen yani meselen şeyle koyuluyor. Ondan günle hemme yani internet provider yani hemme diyen bularda iki internet provider var ben özümüzü kelak düşünýände. O şolong skorsun tiýdligini yörütü nemeler vardır. Barlap bolýandy. Şonu barlap yani monitor edip durmalılar. O näme üçin şu şeyler. Türkmenistan'da maksimal neme 6 megabayt diýerler. 6 megabayt internet bağ diýmäde ýagdaý ýokdur. 6 megabayt internet değerler. Diýmek Türkmenistan'da internet ýokdur. Şunu şulara ettirmeliler. Şu etmeyen adam Türkmen milletinin düşmanıdır. Onu gatı açık her yerden tetlendirmelisiniz. Bunu saparağa ayırıp görmelilerdir. Siz etmelisiniz. Size gerek. O saparağa şu internetin ne aylak bolmalygyny aýdyp berip biler. Bunu aklımda metdiye bilgiyimden bilýär. Neme diýär. Men Şweýçýada 1000 megabayt sekundda şo 500 dolarlarda bize kanagatlandırın okýat. O 1000 bilen 6 arasynda tapawudy bilýäňizmi? Siz onu bu döwletler bilen näde yani konkurent edecek? Ona VPN ulanmalı 4S mesele. Onu näme üçin edýärler bu hayvanlar? Bunun ağatlarına koyun. Hayvan olsa hayvanlığını aydın. Bu cahiller o sizi näme üçin beýip ağırlap görürler? Şu ağırlap görünleri o da yakın. Yani interneti köpürttük, nämetdik diýer. O maksimal 6 yani Türkmenistan'ın girişini çıkışını ağırlap otuyor tabii ben. O yani kağızda 6. O faktiski 2 yarımdan mağrip geçen o. 1.7 1.8 bolýar. Köplenç. O da yani bu yerine köp yerine kilobayt. Kilobayt diýilen zat eýem leksikonun çıkarılı. Onu yokluğunu 5-10 yıl oldu. Şimdi gigabaytın gururunu diýer. Yerelerde yetmiyorsunuz. Şonu talep etmeni öwrenin. Bular şolary ýalak zady hökman etmelidirler. O Aşgabat ýitürmeliler. Ilkulak internet nemetmeliler. O soň wagtyň bolsa nemetmeliler. Galyndat. Oğullar palçığın içinde. O halkta ne internetin nämedigini bilmedi ýala edipdirler. O ýurdy yani şu palis nemelerini kirli. Onu kirli yani. Yani baniyat bir şeyini okuymak derlen yediyen işleri kirli. Bu kirli palislere devleti berer ýalak sizin 100 sanak devletiniz var mı? Fikir edin. Şular ýalak hayvan ýalak cahil bir topor palisa ýurdy eline vermäge sizin näýlek demäň çıkdy. O sizin geljeňiz ýok diýerim. Ýogam geljeňiz şu. O yani sonra goýuňyzda pikir edeňizde biraz büýüklerek nemetjek bolun. Siz şu interneti dületmän Türkmenistan hiç bir döwlet bilenem, bazar bilenem, öňümçilik bilenem, yani konkurent edip bilen o. Aýaga şarna galýan. Onuň birine gul bolmaly, ýapça bolmaly bolýan. Bu zatlaryň yetmedi. Hiç kynçylyk ýok. Yarım ýyl edip bolýar bu zatlaryň embejet. Yarım ýyl ýetirmänem edip bolýar. O näme üçin eden oklar? O sizi jahil haklamak üçin edýärler. O adyny dogry goýun. Siz näýle jahil bolsaňyz bular şonça şat bolmaly.
Ol sen başka dağıtları oğru ödleyendirler şular. Bular ödlerden başka oğru yok abi. Ya mafya ödleyendirler. Şulardan başka mafya yok abi. Yani ya, polis devletini kurorsunuz zaten o tayda öğrenimçilik görmüyor. Hmm. Ya bundan bir çıkmalı. Ya gerek olsa bunun bağırını üyüşürüp yakmalım olsa yakmalıdır. Sebebi önümüzdeki böğüttür. O anırsan tümdür. O gidip barayan yerin tümü var yani şu an. O yetecek yerine yetiptin ömbeyi. Öden bir topur kırıcı polis, bir başka bir normal bir yankı neme olsa. O aeroporttan giyilenden çok önden çıkıyor da. Bir cahil sen yankı ya ne tevene deyip gürleşönü itin gürleşi alak terbiyesiz. Bu hayvanları niye de yetiştiriyorlar? Yuğdum şunun eline misin? O ne helak böyle oluyor? O başka yerden varlı vurlu demeler bilen yani bugünkü derecedeki meseleler bilen demedi yani. O yani kim hukukun üstüne çıkan orada yok edilmediler. İtlenlik yol bilen. Hukukun üstüne çıkan adam o adam değildir. O yani hukukun taşından itle atı alın, itle yakı alın hukukun taşındadır. O ne hele hukukun üstünde olup biliyorlar. Özlerim hukuk koruyan orgunlar. Bu zatlan ağıtlarını doğru koyun. Böyle cahil, kâbir nemeler, bilgili nemeli adamlar olurum derler. Hayvan yalak gürleşip örte kâbirler bile. Hayvanım solurdan medeniyetli adam yalak nemeli. O yememişsin, halk solurdan korkuyamışsın. Bu zatları üretmeli. Almira dağı. Atı doğru belleyen tapılar. Düzeltmesek, şu zatları yola koymasak, yurda varanların peydası mı yok? O bir adım, on Halk adım. düşünmeli bu zatları. Atı doğruydu. O sonra için Täze Türkmenistan'ın Sumvar deryası, Etrek deryasının öňküsýaly Hazar deňizine akarýaly edip bolarmy diýe. Ona men cevap veren tapır. Yani Şu deryaların öňüne böwet koymaga razylyk beren Sapar Murat Niyaz. Sapar Murat Niyaz'ın özü şu düýbünden başlamaly bolýar, altyapysyndan. Oň özü birinji gezek şol prezident wezipe saýlawa gatnaşan gününe ölýänçe şol wezipeni bir kanun eýelep oturan jinayetkar. Bir kanun. Türkmenistan'ın konstitusiýasynyň bir maddasyna da gabat gelen şol prezident wezipesini eýelep oturmak. Oňa da yüzlerçe suwutnama bar. Kime gerek bolsa, haçan gerek bolsa, halkara suwutda suwutlaşmaly bolsa biz taýýar. On bärde gurrun köpeldi oturmaý. Şol haýsy şertnama bolsa kenem bolsa, haýsy döwletler bilen Türkmenistanyň halkynyň ýa döwletiniň garşysyna ýa bähbidine bolmadyk şertnamalary bolsa kenem bolsa, ýa buýruklary hemme şol bir kanun ipatap eder. Baran günüme. Onsoň haýsy döwlet bilen näme şertnama baglaşyp, şol sany Eýran bilen olaram ýüze çykaryr. Ne? Derýa näme sebäpden ol kol çykdy ýa näme üçin ony tapşyrdy Eýranlar. Öz halkynyň bähbidiniň tersine. Sebäp ol Etrek derýasy baglanan bilen diňe ol Etrek gatdalyna oturan o bolup suwsuz galyna. Şol Etrek derýasyna bütün Kaspy deňzinden ýaz gelenine müňlerçe tonna çapak balyk, beýleki balyklar şol işbil taşlama girýärler şol süýje suwy. Şolun ýolunu kesdi. Onun emigrasiýa aýlaryny şoň üçin şol kiçik balyklara kime uly bekre balygyny iýmiti.
Düşýäňmi? Bular ekologiýany bozdular, sistemany. Gasby dengden nakin. Ine niýasyň eden emesi. Onun üçin biz o 5 minutum çydamaz. Ýurda barsak meselen keserdik goýar. Bekleşiňiz ýalam açyk. Ol ruhsat beren bolsa ol biz üçin hiç kim. Ine onu eden jenaýaty. Siz onu prezident diýip hasap etdiňiz. Biz onu hiç nasıl ikrar edemiz. Ne onu ne gurban bolsun ne muňam dogmasyn. Haýsy bir bu kanun esasyna häkimet başyna geldi. Biz olan etdik. Bir jenaýatkar terörist topar diýip. Oý terörist bilen hana Putin iş çalışýar, İran iş çalışýarmy? Demirgazyk Koreýa götü başaşyr. Näme diýen bolsalar özleri. Ýöne türkmen halkynyň hakkyny mundan beýany biz ýitirmek ýurda barsa. Onun ýa-ni saparaňy aýdýar, kanuny goýar, kanunyň üstüne bir kellesini alacak bolsa bu şek şotaýdy. Ine şeýdi zaman kanunlaryň üstülenip aýdyp gelen elmizden kanun zaman bolmaly. Zamanlar ýöne şol kanunlar. Son bir jaý etmedik adam hatardan çykarlanlar. İslenip ýol bilen. Bolu oturdy. Oğlum döwletin, halkyň, milletin geleceğini garşyna edilen jenaýetler. On öweden hiç zat bilen dolup bolmaýar. Dogry diýse para elbetde. Bulan ogurlary hiç zat ýetiren diýarlaryny ölçek görem. Türkmenistana dik başaşak batlar, balçygy däle batyrlar. Muň aşağıdan çykmak üçin näçe milyard dollar harçlanmaly. Näçe nesil ýere teňip gitdi wagtyndan iýip. Medisina kömegini alman, işsizlikden, çykgynsyz ýagdaýdan, maşgaly ýagdaýyndan, ýene beýlekisinden. Boklu milisiýan, polisiýan, KGB elinden. Öyle poklu, bir adam şekilli adam boldular. Hakykata para. Ene şol summarly, etrekli mesele, ene soragy men jogam şeýle. Ondan ýurda baramyzda çyzyr. Gitjek yerleri ýok. Sağ olun, soragy galdyrýanlyk üçin. Ýurtdaş. O menen bir Başga näme? da zatken. Halmurada dowam edin. Başga da zatken o taýda. Hana şu mahal geçen ýyldan bäri nygyryp otur. Her bir Ewropaymyzdan an owansany, indi şu talipler gelen soň Ahmet Eryan öňüne böwet basýarlar ýa özlerini indi şu taýda howdan döre diýerler, howuz döre diýerler. O Türkmenistana ozala mawry ýydyl suw gelene, o garny suwly gelýär. Özbekistan ýuwş suwlaryndan garşy. Ahmet Eryan. Indi olam kesiljek bolsa bile babın halkyna atyp bunu gözoran görmeli. Marin kılar hanaya marzady otylar murgap takrap ýaty zat ýok. Zatdan çözgüti ýok. Çözjek adamam ýok, hökümetem ýok. Olardyň şu Aşgabatyň daşda wuragyny özlerine bir ýaşaryp o adis döredipdirler. Şu Türkmenistan ýok, o Türkmenistan ne? Türkmenistan'ın paşmany tozuşa da ýok olur. Şoň içinde ýaşaýan adamlar bilen bilelikde şey diýip aýdym. Hep Aşgabatda halkymyzyň bir göreli borarlyk önüne bir ilmli bilimli gatlak bolmansaň aýdýan men. Gasy dogry aýdyp otýsa para. Özü polisiýa döwletde 30 ýyllar şol. Bizde başy hökümetem ýok, pudogam ýok. Eger şolar ministrler arkaýyn urup ýenjen bolsalar, her gün şol hasabata barmaka Gurban Gulyň öňüne. Niýasyň öňüne diýde çöküp çoň elinden kem puda iddialy üýürüp alan bolsalar, elinden oňşan bolsalar, ellerinin aýasyny şoň çilimine küllan edip tutan bolsalar, gyýlaryň saçyndan tutup ertip şoň öňüne inesen gyrnaň diýip oklan bolsalar, onu başga näme meri gerek bu halk? Yetti geldi, koyun düýbene. Birdi. Rüýan jumanyny gözümiň şoruna açmaly. Men diňe şo tarapdary. Olam enne bolup durgundan adamlar enne düşünüp başlady. Ýurduň içinden hany günne nasy jaňa tutdular, habar berip durlar. Sağ bolsunlar. Ýöne aýgytly herekete geçmeli wagtymyz bir ýam ýetdi bol ýöne. Şuň kun ýurduň daşyna aksiýat wakalar bilen utgoşup ene bir ýumruk bolup bir günne ene ýurda bara sebäp. Şonu aýdaýyn dedim şu meselede. Başlan sözüňiz kessin bolsa para aýdyp öňe kemine sen aýtjak. Men aýdaýyn bu ýanky bu meselesi Orta Aziýanyň entek täze başlaýar biz başynda problemanyň entek başynda güýçlü bolan hawa häzirki ýagdaýyna seretsen güýçlü bolan suwuş olalar. Akıl ýokda, akıl bilen çözüp bilen ok. Bir Ýewropa ýurtlary ýalyk çözgüdiň boljagyna entek garaşamak. Şonuň üçin ine Israil bardyr. Israil bir giden jahilleriň arasynda
Ya goňşularyny hemmesem jahildir. Bir giden goňşulary jahil olan territoriýada ýaşaýar we şo taýda diňe öz suwuny öndürenok goňşularyna ýa-ni jahil goňşularyna da suw öndürip satýar. Şeýle bir derece şonuň kıyaly bir akyl näme gelmeli. İsrail bir misal hökmünde almaly, nuska hökmünde. Şolar bir tarapynda deňiz bar, şo deňiziň suwuny alyp hem içme suw edýärler, hem ekinçilik üçin suw, hem goňşularyna da satýar. Şeýleräk bir nämede. O da Türkmenistan'dan deme çöl. O has çöl. Az çöl. Şeylerek ýa-ni akyl ýeneden bu işin demesinde ýa-ni gurap barýan derýalaryň üstünde uruşmagam bilmedim nä derejede dogry bolar. Barbyr şu wagt çak edilýän näme 2040-njy ýylda eýem köp bölegi Orta Aziýadaky derýalaryň köp bölegi gurap gitjek kiçileri. Ya şeýle bir ýagdaýda. O etrek kurwan ulu derýa da däl. O da ýumruk galak derýa. Ama şellere bakıp duran ýöne şoňa da balyk baryp tomuz kişilerin taşlaýar. Bir ekologist bir proses şuňa. Ha o. Ýene bir zat bar kemene ýan gaýdalyň üstüne goşan. Men bir kuştan alymy dinledim de şol 90-njy ýyllarda şolaň aýdyşyna göre biziň şu Garagum çölümüziň aslynda yerasty suw linzalary bar. Deniz bolup ýaty derýada da. Süýje suwly linzalar. Asyrlar boýy ýygnanan. Ýöne şoňa şol niýazyň ýakşy proýekti bar. Men diýme ol geçirecek diýdi ýöne bilen şol 6 milliard puly iýmek üçin ýola goýdy da gurbany. Şol ýuwuş suwlar şol ýanky Türkmen kölüne dip aktyralar. Şol bir topar suw zaýylapdy. Täp şo alymlar şo döwür diýerler. Eger şu taýda köl emele gelse, şo köliň şorsuw aşağı siňip beýleki süýje suw bilen garşyp o suw zaýylar diýip aýdyrdylar. Täp çäge suw ýerde o ýer. Ene şo bolmagy mümkin ýöne olam hemme ýerde däl. Ýöne şo taýda şo döwür aýdyrdylar. Şo ýeriň aşagynaky suw, şo süýje suw muktary bir 200 ýylda ýetjek pesinden näme aýdyrdylar. Şo Türkmenistanyň şo döwürki 4 million halkyny gözlemde tutdy. Diýmek, ol ýeme rezerwimizden bardy. Belki ajanam var sonra süýjetjek, ana tapara gaýdy ötdi. Bu ýa tehnologiýalar bardy. Näçe de kurrun berdi emak İsrail. Ondan ol yer suwlamak barada da bir ýanky bir damja suwlaş sistemasyny ýola goýulsa, şu kıýalar akyp ýatmalar arykdan. Ýa derýa Albrada owa hojalygy diýmek ilm bilim bilendir. Indi 21-nji asyrda bizde owa hojalygy diýende daýhan bir sowatsuz bolmaly diýip bir düşünje bar. O daýhan diýerde. Daýhan diýerde. Daýhan diýmek sowatsuz adam ýa-ni bilimsiz Topraga bulaşyp topraga bulaşyp dört ayak bolup beren. O batka köçeli gemelerde de ýaşamagy münasip görülen bir neme hökümde görülýär. Şoň üçin diýerler tapara. şoň üçin ýanky biz medeniýeti owa getirmelidir. Yani o birinji neme. Onu getirmek üçin ilk bilek biz adatlyga çykmalylar. Şu kirli, polis, malis, prokuror näme diýilen nemeleri yerine oturtmalylar. Bulun yerleri şu atly yerler däller. Sizin ähli betbagçylyklaryňyzyň 90% şu polis, malis, o hukuk goraýjy diýip özlerini atlandyrýan, sizi gorkutup ýören gatlagyň miwetdir şu atly türkmeniň betbagçylyklarynyň ählisi. O şu wagt Türkmenistan ýa-ni adat garaşlyga çykandan bäri 150-200 milyard dollar önüm öndürýän bir ýurda öwürmeli. Ýa şoňa da başlanyş demesi salynan gurulan altyapysyny edilip ýörler. Şonu yatyryp eden zatlar şu bol. O bizde şoňa ähli potensial bardy, intellektual potensialam adamlarymyz bardy. Adamlarymyzy gyrdylar şular. Şu kirli polisiýanyň men şoň üçin ýani bular edýän işler gaty kirli.
O diline dadyna da alır ýalak däl käbirler. Olu bir ýurdu nädip şu hayvandan eline ınanyp bilýärdi. O bizi yatyp bilýär. Bular bizi gorýar dip o üstümüze gorku salýar. Ne bir topar adam yüzünü açıp gurlap bilýänler. Sebäbi şulardan gorkýanmyşyn. Olar kim bolýar? O gorkorýarlar. Olar seni gorkudan goramaly adamlar. O sonra o şeyi koyun oklar. Bu geň zatda bizim dememiz yani düşünce dememizde mütkaptır. O halkın hukukunu goramaly adamlar o halkı gorkutup diyor. O ardın kime yetirden şoňa yetir diýip bilýärler de. O bir kanunun üstünde diýdi bolýar. O halkın demesini hukukunu kim goramaly onda? Yani ýagdaý şolary ýalyk kalmyrada. O illeşler sonra olaryň sonra beriň. Sonra olar bugün. Demerek. Sonra soramak kıyın zat. Sonra olan bilgili adamlar soraya kıyınansak da benim o sonra soramakta hiç gowy däl. Düşnükli ýöne şondan kızykly ýa kızyklanýan bir meselelerimiz bardyr. Türkmenistana o su problemasy var, onu soraýaňyz gatky gowy zat. Sebäbi ýa-ni rejimiň üýtgemeginden has köp sorulmaly sorawlaryň biri şol da su problemasy. Şo sora berseňiz rejimiň özem üýtgäp gidýär. Ondan soňra gaz ýa resurslaryň hasabyny sorasaňyz. Bizim näçe resursumuz var? Resurslar kimler alýar, kim çykarýar, haýsy firma çykarýar, nädip çykarýar, nirä gidýär, ondan soň şo zatlar soramalydyr. Ya şolar sorasaňyz rejim üýtgeýär, onu kowa mörmäne gerek ýok. Şu soralar sorap bilýän adamlardan gorkýandyrlar. Ýa-da şu soralar sorap biljek halkdan gorkýandyr. Ýagdaý. Şonuň üçin ýa biz näçe wagt boldy ýa 1 ýyldan hem köp boldy. Arasyny üzemizok bir hepdede soraw jogapsyz bolan hepdesi ýokdur. Bir manysy var, ýöreýte. Alyp barýar siz soraň diýip. Gaty dogry aýtdyň şu belligi kemine. Menem soňa goşulýan sebäp halk soramany öwrenmeli, öz hak hukuky üçin talap etmäni öwrenmeli. Ana ýangaýda otursa, saparagaýda ölçäp otur günlük internetin güýjüne diýdi Türkmenistan. Näme üçin adamlar siz özüňiz aýwa aý çoňa providerä internet üçin pul töläp dursunuz. Olar size hyzmat etmek borçy, olaň pardy. Näme üçin şol öz borcuny ýerine ýetirenler? Eger siz internet üçin etmeýän bolsaň, bilen hak töläjek galyp bir aý tölemeseň, nirä gitsin olar? Bilýän bir aýyň dowamy bütün Türkmenistan bir näçe million dollar pul alýar. Şo sizin edilmedi hyzmat üçin. Sizin sesiniz çykarman otursaňyz, onu o aňyrkylan heşerlik hak gelip. Ýene maliýal saklap otur halkymyz. Ondan Halmyrada soramaly zat näme üçin ýeke provider bar? Näme üçin 50 däl, 100 däl? O mesele şeýle goýulmaly. O näme üçin 100 tanak internet provider ýok? o mesela biz bärde öwrenşipdir. Gözümizin görýän zady 50 var, 100 var da sapara. Olarda birden maşa gören zady ýok. Şu Türkmen Telekom, Altınasır, başga hiç zat ýok olarda. Şola meýdil işlerine. Diýmek şolaň bokurdagyny tutma halka amatyl da ýene bir provider bar. O näle bir-biriniň üstüne atarýar. Ýene ýeke provider. Şondan sorulmaly. Biz tölegine diýýär sizin hyzmatyň. Hyzmat ýok, gerek gelsiz bizi. Yapaýsylar. Özleri üçin işletip bilmeýär olar. Bir ay otursa halk çydamadı. Olar edil deril çıkıyor olar rahlisi. Ýöne halk şonu meden ne tragediýa şutaýdy internet meselesinde.
internet bolmasa da bütün dünýä bilen hiç ýyl ara gatnaşyp köp. Adamlaryň gözüni açan internet. Ondan 20-nji asyrda internetsiz durmuşy göz öňüne nädip getirjek? Biz elektron döwlet diýdik bol başda üstümizden gülen molalarda käbir mahluklar. Ay o nähil döwlet bolýarys etçe. Internetsiz ya şu elektron döwlet diýme dolandyrsy döwlet ýören bizim oturan döwletimiz. Haýsy ýemanalar töleglemeden internetiň üstüne nädip otur. Şol elektron näleýsem näme? Biz bar bol edarada o kadymky döwre JKF bar elektrik togu üçin ya musor üçin pul tölemde. Oturan ýerinde 5 minut ähli tölegleýän diýen 5 minut saňa ähli gadanyň hakyny ele geçdiň ele. Bergin borcun, istirafın, bayragyň hemmejik şol. Ene internetiň üstünde. Siz näme üçin şulardy talap edenler? Adamlar siz näme özüňiz ortasyra agdarýanyňyzda şu dymy oturmak bilen. Dymyk bilen mesele çözülenär. Ya Hudaýa tawsyryňyz bilen mesele iş açan çözülme. Ol yaradypdyr, biz ene gelipdir bu dünýä, akyl beripdir, huş beripdir, garak beripdir, gulak beripdir, el beripdir. Ulun näme üçin şonu ullanma, o şükür edip oturmaly. Otursaňyz da mene netijesi şu, ene gelip düşen ýerimiz şu, batky, palçygynda, çukurynda batky. Şu taýdan bütün halk bol bir-birini elimizden, gulagymyzdan çekip çıkarmasa, ora hedil edip depämizde heşelle katyp jinaýetkär topar. Şunu gözledim. Halmurad ağa, yani Türkmeniň jemgyýetiň nemesinde bir siňen käbir yalanlar bar da. Biz şolary şolon kellesinden, yani halkyň jemgyýetiň düşünjesinden aýyrmaga kömek etmeli. Ne gorkat ýere bu yalanlar. Bu gorku ýokdur. Gorku siziň beýniňiziň içindedir. Bu refleksdir. Olar sizden gorkandyrlar. Gorkat diýip bunu görýte propaganda bilen, yalan dolan nemeler bilen, yani göz görkezmeli akseler bilen şu gorkuýuny siziň nemäňizde siňdirendirler. Yani gorkor ýa-da hiç tat ýokdur. Gorku siziň kelläňizdedir. Şolong ýöne adyny, familiýasyny sorasaňyzam, şonu aýdyp bilýänlerdir. Gorkutda aýdyp bilýänlerdir. Ýöne neme del. O da siziň hakyňyzdyr. Oňam borcudur. Sen bilen ýani tanamlaşandan başlap özüniň kimdigini, wezipesiniň nämedigini, o näme üçin seni taklandygy ýa-da sen çağırandygy barada gurrun bermelidir. Yani bıtsımırlasın şu taydan başlayan. Siz hiç kimin ne adını, ne on vazifesini, onu şoloryalık hak, hukuk var mı? Seni torak etmeli, tağa şu toraklar vermeli. O sizi toran yok. Onu sizi torama diyalak cahil sakladılar, 30 yıllar. Yani mekteplerinin çok için neme diyenler. Korkuyunu ayırın, sizde korku yoktur. Korkuyalık zaten yoktur. Siz ömrünüzü zayilarsınız. Çağlanızı ömrünü zayilarsınız. Ne özünüzü yaşarsınız, ne çağlanızı yaşat bilir. Sizin yaşayışınız, ben diliyorum, gördüm, doğdukta yaşayalık yaşayışınız var. O nemesinden korkacaksınız. Sonra yitirenizi nem oluyor. İnsan ölüp gidiyorlar, kendini çıkarmaz Halmurad. Adam yalak yaşamadık. Öyle sessiz, ünsüz. Bu ulum ben avraylı diyenim sonralık. Ben bay diyenim şey ölüp gidiyorlar. Ben ölüp giden bunu topar. Ben ip öğren adamlar bilyenler. Sesini çıkarman. Ot yalak gelip ot yalak o dünyaya gittiler de. O izine koyup gidenlerim o görgüsünü görüyorlar. Ömrünü ne yapmadığından o da karanlık. O nimetinden korkacağım. O nimetinden korkuyanı. O korkmalı, çok kirli panikler korkmalı. Onun ilkülek adını doğru koymalıdır. O kirli olsa kirliliğini aytmalıdır. O sen neyle kanunun üstüne bolup bana şuları yalak doğru verip bilyen ya da şuları yalak karşıma hareket edip bilyen
O kimmişin ol yankı çağıranla ihtiyalak yüzün alıp dedi yani aşaklap namıtıga mertebene deyip kim olur? Olur sen aslında mertebeni korumalı adamlar. Siz salgıtlarınızdan çolun hakkını heçlerini veriyorsunuz. Bu da atlar hem becetin doğru ayağını oturtmalar. Olur sizin pulunuza yaşap gören adam. Siz yani cemiyet bu düzgünü tertibi korusun deyip sonra salgıt tölün çolur yeklatmıyor. Onu hele ondan korkmalı. Avrupa'da bir polis bir adamın mertebesine değik görsün. Drone yerine yakarlar. Drone yerine. O mertebeni korumak için demediler. Ya da bir devlet görevlisi. Ya sen bilen salamlaşanlar ya nemedenler. Adını, familyasını, vazifesini aydıp geçin. Neyme sorunuz var? Dimeli devlet adamlarımızı öğretmeler. Bir yöne Türkmenistan'a bunu şu adayladığını bilmeyen adam yok. Ben gerçi de misal getiriyen ne? Türkmenistan'ın aeroportuna giriyen bu yerden gelen de Taşar yurttan. O ilk seni karşılayan adamlar vardır. Tam orijin migrasya mı bilemok Türkmenistan'ın o adı neyme değil yani. Şu taydan adamın yemesini batıyarlar sussunu batıyarlar. O sussunu batıyan adam bir soğutsuz bir cahil. Ne vazifesinin neyemediğini bilen, ne bu zelerinin neyemediğini düşünen, o ne borcunun neyemediğini bilen hayvan oturan. Bu hayvanlar niye de yetiştiriyorlar? Burada parkta yetiştiriyen yerler demeler. Yani bu devlete baranda o devletin aynı ilki karşılayan deme. Aeroportun için. Türkmenistan devletinin avrayı ilki Salamu aleyküm diyen kulluk bir devletin aynesidir. Tamam, onun at başına eyle. O bu atları görün yok mu millet? Siz gününü yaşatmıyorsunuz da bunu. O bunu gündeme de getiren oklar. Bu yani abi işte bol at yalak. O migrasya ulluğu olur yalak gulluk bolma hakkı yok. Bu hukukun daşınakı bir kuruluş. O size yani korku, ürkü sindirmek için edilen oyunlar olur. Çok kurumda işleyen adam eğer sizin meseleğinizi şu taydan çözmeli ediyen olsalar çok öğreti yanlıştır. Bunların drone yerine atı vermeli adamlar bunlar. Bu devlete getiren ziyanı bunun ölçer yalak derler halmıra. O bir devletten vatandaşı diyirip çıkıp bilmeyen orada bundan devlet doğru mu? Bu derece kim getiriyor? Yankı hayvanlar getiriyor. Para. O şu tayda demedim bir kısan soru var. Son vaktimiz oldu. İyileşmiş soru yaptır. Ben düşünmedim doğruyum açsam. Tazeden yazsak olur. Eğer yetişsek. Ukrayna'dan son halk köçe çıksa azatlığı için yönököy halk için kömek eder mi Avrupa diye. Hiç düşünmedim yani. Avrupa'dan son halk köçe çıksa, Ukrayna'dan son halk köçe çıksa ne diyeyim? Ben düşündüm. Bir kömek etmelimişsin. Ya benim o tayını düşündüm de yani bize mi ya başkalara mı? Adın neyemediğini bilemok. Avrupa sen bilen ne iş var? Durmuş sana gerekmiyor Avrupalılar gerekmiyor. Siz kimden kömek isteyeniz? Özünüzden kömek olmasa.
Bu zatlara bir adam yalak bir pikir etmeli bir öwrenin ha. Kim size edip vermeli? Avropalın tağa bergisi var. Ya Ukraynalıların tağa bergisi var. Bu durmuş tağa gerek mi ya Avropalığa gerek? Bir kömek etmeli yani. Özüňiz etmeli bu zatlar. Özüňiz. O birek birege de kömeği özüňiz vermeli. Şu mesele rahat aňarsana da seredip jogap berip bolursa para 90-njy ýylyň ortasyndan başlap ta Niyaz söylýänçä halkara gurulmalaryň her bir uşuna ýygnaşygyna gatnaşan adam. Şonu ýüzüme seredip gün aýdardyr. Şol rejim yaramayan bolsa, onu halkyň özü çykyş edip şol rejimi satışmaly. Eger şo rejim eden etdiligine halk tabiň ya boyun bolýan bolsa, biziň size edebiljek kömegimiz ýok. Siziň halkyňyzyň etmeli işini biz etjekkä ya edebilemdik diýip aýdardy. Eslerini kalkara guramasyn. Ýöne şoňa biziň halkymyz haýyr şo aňar hökümetiň edip oturan jenayetler. Bular onun gelibem hemani himayeti daşary döwletden isleýärler. Türkmene yapmaly, öýüne bağışlanmaly, ayağının sırtına giyilgen, erkeğini gözüne tutýan. Gelibem Ýewropalılaryň gurban golyna agdarmaly, Niýazy ýere pul çawurmaly. Men sana Türkmen täzeden sana ne garaşsyzlyk ya azatlyk. O bar gitde ýurduň dolandyr diýip. Bu nähil düşünje? Şunu şu Türkmenler şu halkymyz şuna garaşyp otyrlar. Ene biz çykşady görsen, gün halkymyň 4-nji ýylyň içi. Sonra da pikir edýärler, ha, han göreli şunu bakaly, şular näme diýär? Eger alsa soň bular gorlar, almasa şol ökü düzgün bilen ýaşa berip, bir bölek esasy bölegi dine şo taýda dur. Ýene de bir bölegini ýasyň da onu ogurlyk edip çykgaýdylar bar, gurban bolýan. Bular öz millionlarynyň hasabyny, çağalaryň, aktyklaryny, çöwlüklaryny Ýewropa, Amerika, Dubaýa, ýene bir ýere görlähede çykar. Olaryny Türkmenistan gerek gel ýaşap otyr. Indi galan şol halk bar. Yani mecbur halı Türk'e çıkıp daravançılık edip verir. Ya yurdun içinde iş tapmayın. Inni olur, öğüt etmeli işini o yukarıda tavsırıyorlar. Allah tavsırdı. Ay Allah tutur nimetler. Allah neylesin? Özümüz bokumuza bulaşıp oturuyor. Allah neylesin? Yurttaşlar. Şu atları da doğrudur. Cevap tapmamız gerekti. Ne için görüşü bilem da? Yani şu küneselin çekken ceberi mesela zulümü sizin en atalarının şu döwürde dymyp otururlygynyň netijesi. Sizin beýdip şolun hyýal dymyp, şular ýalyny kömsüklik edip oturjak bolsaň, sizin çağılyňyzdan görjek, sizinkiden beter bolsa, olarda ýaşama ýurt galjak geldi. Borluk utordan görünüp dur. O jenayetkar toporun halkymyz nire alyp barýan, haýsy gorpa iteklerini, nire düşünmeli. Şoňa şahany diňe cehennem bar. Biziň gelip düşün çukurmyzyň aşağı başga zat ýok. Indi sonra berýärler şol ýanky Ukraina meselesinden soň gelip bize kömek ederlermi diýip. Sen Ukraina halky ýaly öz topragyň üçin gany okýanmy gelip sana joga kömek ederýär. Indi şu sonra sana yurttaş, mene göremek bolsaň sorum, men sana berýän sorum. Sen Ukraina halkynyň öz topragyny goramak üçin ýanky bir Ors imperiýasynyň, Putiniň beýlekinden ýeke gede çykyş etdiň. Gany okdyňmy? Gelip sana Ýewropa kömek ederýär. Edemek mi oturan? Günüňe kaýyl bolly, o agryňa çydasaň müň ýaşa diýär Türkmen. Ya gözüň ýanlyk bilen süpürdiп ozan aýdypdyr ata-babalamy. Ona bu soruň artykmy bolýardy. Ya düşünmän aýdýan, ya şunu bil katlaýyn aýdýan. Bu duýgudaşlyk eden bar. Ana Birleşen Milletler Guramasam ýaňyny karar çykardylar. Ay oturup diňlediler. Ol wepa hazyetini haramdady. Gel bilbilýär saýratdyr. Birleşen Milletler Guramasam şo ýok heňamda tapara ol 2002-3-nji 4-nji ýyllara kadar çykyşlamy gördüm. Tuwaýdyany. Olur Howatyn ledine çykardy. Şo da guramaytlar Niýaz on hökümet jenayetkar. Ene şu adamlary bir kanun sud etdi. Derine bolmady hiç zat bolmady. Ne advokat bol, ne sud bol, ne taşyndan ne içinden gözökçüler salmady. Şuram şonu aýdyp otylar da gurban ula degişlikdi. Hacipden sordy onymyz bar diýip ýok, näme hacip tutup türme salylarmy? Birleşen Milletler Guramasy.
Ya içine koşun salırlarım Türkmenin emesini, hak hukukunu korumak için. Yok. Onlar bar zatı aýdýar. Ene bar ýurdun içine şunu şey etdiňiz, bunu beýtdiňiz. Ene insanlyň hukuky bozuldy diye. Ene şonu çözmek kimin boyuna paýna düşer? Halkyň paýna düşer. Etmeseňiz ýurt ýok. Dargak giden ýurtlar admy? Ýyllarça ýylyň taryhyna seredin. Bilem şoň ýa. Suriyalçyk topbaşyk halkymız var. Gidip ýatan baýlygyň üstünde. Şoňa eýe çykmak islemeseňiz, onu o taýda bu taýda talaban bolup gezinde şu gezen ýeriňizde öläýin diýip aýdýarlar. Ene bize diýilen şol. Size de şondan enaý gurrun aýdylanlar. O guramada mesele gozgaldy. O gurama bir delegatlarymız bardy. O taýda aýtdy, muny etdi. Wagtjany gorly. Şu zatlary 94-nji ýyldan bäri biz aýdyp geldik. Ta 2007-nji ýyla çeldik. 13 ýyllar. Türlü tribunalardan, dünýäň ähli guramalarına döwletler näme kömek etdi? Hiç de. Näme üçin? Şu halkymyzyň dymyp otururlygy üçin. Halka gerekler azatlygy ya demokratiýany sana getirip hiç kime bermeýär. Ene pert jogap sana kardeşim. Kardeşimden vatandaşım. Beýlekilere de ene aýtjak lazım çok şu meselede. Dine öz canymyzy ortağa goýsak, öz barmagymyzy daşyň aşagyna goýsak, öz kellämizi eteğimize salyp görüşdik, uruşdyk, söwüşdik, şonda azatlyk bar. O sana peşkeş berilen azatlyk bol, dine gula berilen erkinlik haty bolup birer başga hiç de. Men şonu aýdym. Hawa sapara size bir soru var. Diwarınız PVX mi diye, yani polivinil klorid materialdan mı edildi deyip Yok. EPS dili. EPS. Bu divarı iki nemeden emeleyel ya. Yok, İçkisi ve suağı vardır yani. Yok, bir nemeden yani o bloklar görüp ya büyük nemede. Ullokan bloklar vardır. Şonu yani 25 santimetre kalınlıkta ya da 30 santimetre kalınlıkta yani islenge göre uzunluğunu kestirip o şondan tay vurulýan. Turatda bardyr. Kemine turatda iýsem başga material ýokdur. Diňe köpükdir. EPS diýilýändir. Öňkü çıkışı görbermeli. Öňkü çıkışı daha az detallı. Polisterol ile ekstrudierunly polisterol. Köpük. Nemeden. Köpük, Türkçe köpükdir. Oňa dürlü nemeleri bolýandyr. Hiýleri, nemeleri. Hawa şu taýda jemläp bereli. Wagtymyzdan bolup geçdi. Ya bolýa kemine. Ýene-de görüşýänçek. Sağ olun. Aglypda görüşelim. Ýöne ýurduňda siz eýe çykmalsaňyz, biz yani sizin düşünüp bilmejek zatlaryňyzy düşünür ýalak. Bu da bir ulur dähmetdir. 3 ýyl size bir zatla düşünürjek bolýarsa, sizin girak yetenliňizi, oňa da düşünmek isleýän ýok. O da bir sizin nemäňiz, artykmaçlygyňyz diýin. Hepsini dip görmäli. Ýöne siz azat bolmak islemeýän bolsaňyz, siz azat edip bolýanlar. Oňa talap bolmaly. Talap bolmaz üçin bu zatlara düşünmelidir. El jagalyňa daşyň aşagyna goýmalydyr. Ol ýani türkmen kümdüklügi ýani tinik azatlygyňyza dahilli ýeri ýokdur. Sizi azatlyga çykarmaýar sizin kümdüklügiňiz. O sizi eşirete ýetirmeýär. O 5 gün gyrada durup tomoşaçy bolup bilersiňiz, bolun şu batgaň üçin özüň batýandygyň. Sen batmasaň çağalan batýan. O gitjek ýeriňiz ýokdur. Onu köpüsi akıllı tarap yani mesela beyle durmuş beyle zat nemedin kabul edýänler. Bu hatawy iňsoňy yani netijede ortadadır. Şey ýaşap görmäli özüňize maksat edýän bolsaňyz başga neme? Şey kutura el kemine bunu uzaltmaly tawol aglypda görşelim. Bolýa vatandaşlar sağ olun. Dinleýäniniz üçin oturup oýlanyň.
Özüňde gerek netijen çıkarın. Bizinkisi de aýtmak, ýatlatmak. Netije çıkaryp hereket etmegem siz bilen baglanşyk. Ýöne bärde aýtmaly zat bar. Hereketiň bir çeti başlaryny ýurdun içine ýöne şuňa gelip daşyna da şuňa gelip köpçüligiň goşulmagy gerekdi. Eger şol adamlar bir bölege watan üçin azap çekjek bolsa, beýlekleri gyradan seredip oturjak bolsa, olany watançylyk däl, watançylyk duýgusy däl adam. Bu näme bolýar? Onu diýmek bir ata-babalarymyzyň bize miras goýan topragyndan diýmek meýletin ýüze gurýar. Onu aýtmalylar. Bize şo topragam gerekkäl, bize şol milletem gerekkäl, adymyzdan, familiýamyzdan, milletimizden büýtgeçek diýmek. Eger ýok, biz hakykatdanam öten geçerlerimize münasip nesil bolup ýaşajak diýdi. Onu etmeli işlerimiz var, hareketlerimiz var. Şonu aýtjak boldum. Büýtgeçik zat ýok, bärde gaty görerlik hiç kim. Biz size iýgenem zagam, gyjaklatam berem zat, ýöne bar zady görüşimiz ýaly aýdyp berýär. 3 ýyl ýarym bäri aýdyp gelýär. Ýöne netije garaşylşymyz ýaly, bizim garaşylşymyz ýaly däl, ýeterlik däl. Aňyrkyla bilen şu dik duruşup görüşmäge beýnide akylmyz ýeterlik bizim. Bilimimiz hem ýeterlik, tejribemiz hem bar durmuşda, işte de. Ýöne bize şu ulukynyň ýaşlaryny şol döwlete ertip, şolary täze Türkmenistany gurmaga himayet etmek. Şuňa da hemmäň gatnaşmagy zerur. Şonu aýtjak boldum. Sag bol. Hemmäň öňünde sag. Sağ olun. Ya sağ olun, sağlıklı görüşelim.